Umut hoş geldin. Hadi şükür şükür olsun öyle. Mergen abi oldu yandı. Ay. Teke sen yüzünden beni hem kovdular ay bile. Hiç yere sığdırman geçtiler ay bizi. Gel ay Teke gel. Dertleşelim birazcık. Mergen abi sen nerede? Selam gel. Hepsini çıkardılar. Ben bre şu yankı aşağıdan yer yandı. Qaharım geldi bre. Menem şu olarak akarım gelip Nemet başladım öyle son çıkarıp koyuyordular. Nerede şu oğlan? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aleykümselam. Ee, sen bunu efir aldığından bu arada hem mesela sövüp çıktı bile mi? O günü gece. Ha. Şu oğlan. Yo ben ufak kaldım. Sonra Azramin'e millet parası yedim. Sövüp oturana. Otayda Men başkalar kim söylüyor? prosto izah yazsa. Şu maksat yani var ya o Mehmet'in adamı yok Zelenski'nin adamı zaten özünü bir kilo yukarı vazifeli görkezip veren. Ya Dalbayı. mangal sesimi Ha. men sen şu öň ýadyň üçin sen efirinden şonu çıkar diýip çıkarıp bilmem ödüm çıkyp gitdim qaharym ala. O gün de işte. Şu millet parası yedim. Otayda aşağıdakilara söylemedi oturuyor. Yok şartları yine bir zat. Oy ola çağı paçgal edýär ola imin no çağı ýa-da bir galboýun birimi fifi inçejik. Tek alboy olayması. Ay galboýum bolsa bilet tapawut fikýän bolay mesela da olmaz ki. Gelip Luboy efire gelip aşağıdan ay neyini boşlara üşüpler adetler dip. Kän ýazýar men onu zatdan ýazýan okayan men aslan o ýokarda baktım. Bak özüm kaldı. Söz veren var o gurulmany. Gurulmany da söz veren şol oglan bolly allymla ýeje. Öz zaman Türkiye'de Ukrayna'da men deyip bokunu yiyip yören o. Oo, berde. Onu tutsam var ya tilkin götüne sokarın onu ben. Tanaýan mı sen? Yok tanamok da şonu tanasam. Yani kaçara yeri yok bir gün çıkarırlar onu. Bilemek bilgeçini ýerip berip kime söýüp berýär şu şaga bar. Gurulsaň adama söz veren o. Men fikrimce näýdi bilýär köp kişi öz geldi. Ine şunu ýaly telefonda enen sken, ejen sken yok onun sken soň pajyga edip adam näre işletirýärler, pikir edýärler men tapylmaýan. Hiç el yetersiz adam mı kam diýip pikir edýärler. 2-3 günem yüz berýän boldy. Ondan nemesi yok, gowusy yok, güçlüsü yok. Hawary yok. Dünýä kiçik ýeri. Götüňi çýarym diýsene. Düşünmedi. Kime söýýär söýgende saňa söýde millet parasy. Yo ma. Ay berde. O prikolsuzluk demedi oturup özlerim demedi. Bünde sakalımı unuttum alıpsan şonun için zaten demesek. Şatır sevmedi. Ona var ya. Ne gereği var ki şu şatır manısına hiç düşünmedim ha. Bakyn öldürmeli o mergen. Bakyn öldürmeli. Men öňke firne diýemde çıkarşyl bolan diýemde çıkarmady be. Onu da çömert etmeli o bakyn. Onu da çömert etmeli. Ne gelýär efiri. Gurladan ýokury galýan. Ýokury galyp nefsiktir şaýdan ýem çıkarýan gony.
O günü var ya adam koymadan söküp çıktı ha emmesine. Onun Sebep sikiresi gelýär, söýgülsini deport edip bolýmasalar, şoň üçin götü gijap duranlar erkimi berjek bol. Ýok ýaksyk gözläp görenler. Men sikim turana, ýoksam turýan bolsa sikerdim. Şu kakras oglan sikken günüm näre bol. o herkes yazadı. Baki tur alsana mendizin. Ah, sen Maksat tutup diýdiler, eşitdiňizmi? kim? Maksat. Kaysı? Bilemem haýsy berdigini, ýöne şu maksat tutupdyrlar diýdi. Mene Türkiýe'de tutupdyr maksat baýda maksat baý ýazdym. Murad jogap berip dur WhatsApp'tan. Düşünsene ikisini bir kamera koyuyorlar. Anırda. Ya maksat baý gowjadyr, gowja oglan. Yo. Ben yoklayayım. Ben aslında Özgel sen hem şonu yalı ne medyan taktika ne medyan hem kim bilen aranı tarapsız ne medyan men hem şonu yalı alıp baryan köp kişi düşünmeye bilýän köp kişi diye yok agent reski bilene birinci neme bakana agent ikincisi hem pula satılan üçüncüsü hem 200'lü. o Yo diýkesin al nemeze baksan ýöne adat sen çıkaranyny bilemokda senim. Biz bir adalatyň tarapyny, dogry dälmi? Adam şahsyny kiçeltme, adam şahsyna yetme. Pожалуйста, gurlu. Pa faktum gurlap bilýän. Adamı kömeğimizdeyse hiç çakmaz. Mergen bularda men neme diýdim, maňa söýüp çykaran bilemoksen badym ýokdum. Kimin kimligi ýok bolsa diýin gözü çyksyň diýdim bilýän. Gaharmy elýär o. Adamlar kimligini alan oklarda adyny ay ne maňa 2 gezek ret geldi, 3 gezek ret geldi. Men öýe tanışyrymma nemeden Artwin'den mi Aydyn'dan mı alýarlar. Şo taqda men göçdara gidiýän öwüzde ýekije ýabanjy ýokdy. Ýekije bary türk diýär. Meni adamdan tanaýarlar o diýär, adamdan baramla diýär. Yani o derece boşluk diýär. Şo taýdan gidip alypdyr. Alaýyn sizem diýär. Ha, hak ediyorlar ya. Harbiden hak ediyorlar. Ya Önemli kardeş, değil. eyvallah, eyvallah. Geçen sefer hepimizi bu kalitkanın içine kalmadan şu konsolosluğa. Ben dedim girmeyin dedim. Ben dedim şu yerde adım çıksa dedim. Sen dedim güneşin bizleri güneşin altına sokup durup sen özüyen bu harpla okuydu da birinden önce. Konsolosluğa gittim. Hiçbirisine ses çıkmıyordu. Şu yerde tek men var ya. O an dedim koyun yanına distilsin dedim. O boşluğu canlı demeyeyim dedim Sapar Murad'ın dedim canına ötenden son aydıptı şu anda dedim. O goýun ýaly halkyma diýip ýöne ýere diýen o. O canına ötenden son aydan da şunu hakikaten anda. Yok o sen haça men geplerdir bu kaptanla bir azrak bu neme bolsa bir normal yerine oturturamız da. Yok hiç şu yerde paşlı bir 500 adam var bir kalinemenin içinde de. Hem mesela güneşin aşağında durup dursa hiçbirisine ses çıkmıyordu da. Yok ay dedim boldu falan. Ýöne sen şuna düşünäýsene mergen adamlar bar ne men görýän efirleme käwat gelýär. Çeçen ýa-da Dagistan atlar soraýar o bilen. Sen türkmenlik goýanakly adyna düşünýän bir millete gowanyp berenler o bular. Yani öz türkmenligine gowanan o. İçimdekini aýtdyň eteke. Hudaý bar. Ine bizde aslında bizde ine şu zat ken bolsa da çerçevelerde bir marlarda ken eken. Ben şuna dikkat ettim. Çeçen, karoçı, burkili Hudaý tarapyň bir güýçli halk ýaly görýär. Men aýdan o şolaň içinde de çymosam bar, erkeýem bar. Bizde de bar şoň çymosam erkeýem bizde de bar. Her millette bar o. Häzir diýen Çeçenden bir awra ýalan ýeri Şamil Basaýew, Jakar Dudaýew ýaly bir awtoritet bir ýer nemeden prostoy halkyň içinden çykan bir liderler boldy wagtynda. Soňunda şonan bıçakladylar, şola sırtyndan nemetdiler.
bıçakladılar yine. Hazır indi şolaram Türkmenistan'dan ütkeş geri yok şolan diýende. Şolaram diktatorun yaşanda yaşapıyorlar o. Kanif. Eğer 10 yıl mert olsa nemetsinler, kaldırsınlar, hani başını kaldırsınlar, hani Çeçenistan'da diye. Yok diye olur vaktinde Rusyan dize çökürt ya. O oyun o Rusya. Köp kişi Çeçenistan bilen Rusyan arasındaki uruşun storyasını bilmeyeler. Ne edip çıkanı, nereden geleni. Yok bilmedi. Bilmedi. Ölen tarih bilmän neme diýär. Ya bizlerde mert Orta yiğitler var. Meni şu yıkan sanjyň yumran etdiler ero, yıkan yumran etdiler ero. Öz kakasyny öldürdi ero Kadyrow. Öz kakasyny öldürdi bile. Yardy. Yara sen ikiňizem ölýäňiz, ýa-da diňe kakyň ölýär, urşam ýapylýar. Bolly ýetik. Kakasy Meni dönüp Hepimize bolýar, bolyan oğlum bolup. orsa hyzmat edýär kakasy. Şoň üçin ýarýarlar. Oraya erkek varsa ne galyp boýam çykyp dur şolaryň içine. Meni şu Memetem lezbiyan kızam çykyp dur. tanıdık bir Pornografi oğlan var. Muhammed de. Şu Burzada edip beni. Şu oğlanı var ya. Hiçbirisine boyun eğmedi var ya. Milisesi olsun başkası olsun boyun eğmedi. Oğlanı eltip bastılar. 8 gezek bastılar ha. Ahır son bunun böreğinde daş var deyip şuna edip yaş oğlanı öldürdüler. Şu derecede bileme oğlantı. O koyun da artık uruşu koy. Ya men diye uruş etmem diye. Öyüne gelip uruş etselerim bu oğlanı basıp koyvardılar ha. Şundaki yiğitler var bizlerde ama bu ziyatsız filan var. Olan prosta demesi yoktu. Arkasında duracak yiğitleri. çejenliyip çykýarlar şu mata 10-20 ýyldan görürsiň. Ukraina niwem ýap çykarlar. Şuna ýakak boldyk ýadarlar özüne. Häzir ýeňerler, ýeňse ýeňilmese uza atdyr çykýar şolar hem öz ýurdusyny göreşdiler. Göreşýärler hem çeşenler hem şeýle öz ýurdu üçin göreşdiler. Ýani öz Kafkaz üçin. Ölkütdiler, o işat bolup galmadylar. Çünki olar şoň goşulmadylar da ara çeçenegiň bar goşulan bolsa uruşa agdy berer bolsa olar hem çykardy. Ola atdyr o geçilkdiler. Yani batyr ýigitler ba ne peýda ýekejegim çykandan. Aha. Kime etdiňiz ýani ejeni kakan etdiň. Seni ağlajagym şolar, sen keleýiňem ýa atlamaýa seni 3 ýyldan soň. Bagşa grubra mollun 3 ýyllyk beý. 1,5 ýyl. Doğru. Yok. Şu derecede olduk ya. Haça bu kaptaldan paydaş ketmediler ha. Her kaysı bir zat dese şu göterilip gidecek da şunu bile ağzından söz çıkarmıyordular o. O derecede. Söz çıkarar mı? Mara akala eş ya. Lebap mara eş ya. Birbirle kimin eli kimin götünde de. Yok. O gün ayağını afres ettirmeye gelip de, gelen bir oğlan Primo'yu gurrungede oturan ha. Hadi ya, edelim dedi. Gelen al 20 gün bulan. Atok ayağı aksak bu neme. Edelim dedi, ben hazırım diye. Koy ya. Zaten diye Yok o. zaten dedi ölüp gidecek man dedi. Toka diye tarihte benim adım tutulsun diye. Öz geldi. Seret başta çıkan vaktlarımız bir iki tane oğlan vardı da onlar vapşe aktivistten olmadılar, öne de çıkmadılar. Yani görünen arkadan finans tarafından zaten ya da dokumental iş tarafından zaten kömek edenler, Bartı Türkmeni olanlar. Aktivistler özleri, yine şunu edenler aktivistler özleri öz geldi. Şu olanların kabirlerini izarlap, zat edip tapıp
agent zat deyip çıkarıp karalama edecek bolup zat ettiler. Ine hazır hiç birem yok. Inde näme hareket edip bilýärler? Isat edip bilenoklar. O sana Heh. kömeği edip oturursa näme orta çıkarýar? Ine napırma öz geldi. Ine sen hazır biznes bilen meşgullanýan diýen. Mergen ağa da aşağıda biznes bilen meşgullanýar İstanbul'da. Mergen ağa men yüzünden bilýän fizik nemesini yapısından bilýän. Menem çıkarıp bilýän suratyny. Ne Mergen ağa şunýal adam zat diýip. Näme gerek? Mani interes Mergen ağa kimliği düşündüňmi? Bular bolsa şu sen kimin adamı sana näme? Sana aslamnoy şu bir yolda yürüme üçün şu adam sen yanına gelýän boldu. En gerekli zat şo däme? Bu nereden pul alýar? Pul kazan. Hazır napılýar? Mesela Mergen ağa bilen men aram gowy da öz geldi. Onun için diýär. Mergen ağa nereden pul kazanýar? Bizde diňe şu pikir var. Bu İstanbul'a gelipdir, öý alypdyr, maşina alypdyr. Bu nereden aldy? Bir narkotik işini edýän bolan. Ine şunu al düşünýärler bilýärmi? Mergen ağa gelýär bilin. Mergen ağa näle gowum, brat zat diýip görüşýärler. Gidenden soň şu adama ýaman şüpheli zat. Ine şunu al düşünjelemey. Buların içinde kän gördüm, öz geldi. Şoň üçin men buların ipine odundan bolmaýar. Açık şunu alaydım. Biz 7-24 çalışıyoruz. Benim günüme 2 saat yatan vaktim oldu ha. Ki vakti yatmadım. Şöyle gel. Şu hedef koydum ki şunun izinden böküp yürütmem. Böyle adam. Doğru senin aydan tarafına şu tarafa biz nemelerler de. Sanki bir yerden fırsatlar koparıp oturan yani. Ne bileyim ya. Men yine şunu adam da doğrusu ayda. Eğer bir oğurluğu edýän bolsa, men şoňa da helal olsun derim yani. Risk alıptır adam. Yapacak Ha. bir şey yok ya. Adam risk alıptır. Riski var sonuçta. Bilýär tutulsa dayağı yer ya da türme basılar ya da belki de ölüp biler. Ýöne adam şu risk alıp edipdirmiş o işi. Helal olsun yani. Yapacak bir şey yok. Bizlerin obamızda bir oğlan Türkiye'ye gidip bir 5 yılın içinde öyünü, cayını, maşinini özü gariban olandı. Tako özünü tutuydu da. Son obanın içinde görünüyorlar. Diye şu bir patronun önünden diye demedi. Bu diye neçe $1000 pul uğurla gitti. Şöyle. Ben ettim malada istedim uğurla bilirim bulsa. Daha doğrusu. Esko hoş Mesela geldin. o uğurlamağım kette bir iştir. Sonra dedi ha dedi boş ver dedi onların gep gürrüğüne dedi. Bunlar dedi menin nasıl işlep tapalım dedi hiç kaysen bilmedi. Uğurla O da gitti. aynı şu neme var da ön bir ara neme de boldu yadınızda olsa eğer bilmedim. Başta bu 2004'te 2005'te Türkiye'ye gelip gidenler boldu ya Türkmenler. O Ha. atlar Çerjo'dan ama öylör zatlar arzan kvartiralar bir $2000 marktı var. Madalyatıla bir yarım $2000. Bir $3000 kvartira alyatıla. Şonu alıp zat edenler bolya şu adam yananlar boldu şu gepin üstünde. Şu adam narkotik işini edýän bolaýmasy zaten. Bu birden maşyn almana hakkı yok onu zaten. O komşular zatlar dedikodu edýärler. Kulaktan kulağa geçip basılıp Ya giderler ama bizlerinki şu gidip oturan boz nerede böküp gidip oturan boz şonu nerede çiş kalkmalı deyip şonun pikirini dedi. O gaybi onda olmalı değil o. Senin komşun pullu olsa sana hem şunun peydası var. Haça bir işini buyurup sana hem pul veredi. Başka zat etmese. Yok bunlarınki başka türlü fikir. Düşünüp olmuyor ya. o bir agent. Ey, sizlerden bir zat soracak da. Övez geldi.
Özge. Ayda ya. Bitcoin, Yattıqda bir salmış. ha. Bitcoin falan oynayayım mı sen? Yok, Hiç oynap görmedim. işleyen şolu oyunlar olam. Yok, вообще deme oyun dene şu işleyen mi sen onda? Oo. Ha. Benim şu tarafları bindi yatırmış o tarafa yapacaksa. Yaman geç kalpsınız ha. Yok, hiç Ha? sen işleyen. Yo yine Hiçbir de yine diyecek hiçbir olan zaman teke geçen 16 bin dolardı da hazır 30 bin dolar. 2 ay bundan önce şu işe giren olsa diyecek olan da düşündün mü? Bah. yok. Sen onu 10 yıldan giren varsan onu вообще $10'dan 10 sentten to milyoner olurdu o vaktidan. Ay içimi yakma. Peki içimi yakma boş ver. Mahkeme savcılığı olay değil mi? Ben şu kitapları okudum da. Hiçbir zaman hiçbir işe geç değildir. Kriz her zaman fırsattır. Onlar Kriz. benim biliyor. Ha. Yo ben Şurada açacak bir şey olan bir de hazır naprimер alanın başka 2 ay ön alanın başka da o tarafından diyen de indi kesse baka oldu da hazır. Yani yeni alsan yine karlı uzun vadeli olsa mesela ben uzun vadeli ne medyan 2 yıl oldu alıp taşlarıma. Даже güncelleme geldi zat geldi açıyorum göremem şu an doğrusunu açsam. olanlar teredin suwun çuğunluğunu, çuğunluğunu bilmeyen suwa girmeyen diýip ýöne aýdan haklar. O da doğru. Luboy işe başlamakdan öň, naprimер diýeli elinde X summa we X summaň %10 zyňýan. $1000'dan $100 şu puluny ýatdan çykarýan sen. Alýan Bitcoin alan ok sen gymmat satlar almaly läl. Kiçi pullan gymmat sata giýilen ok. Ya şu taýda 10% ütkösedi. Gymmatlasa da Bitcoin sen yatyran $100'dan $10 näç $100'dan 10% $10 çykýar. Yani gazanjyň sen $10. Şonuň üçin kiçi dada giýýär. Yani alty diýilýär. Üstü var üst coin'ler var. Altcoin'ler var. Şu altcoin'in bahasy arzan şolar. Yani luboy bir iş açylanlar diýel Coca-Cola açylanlar şolar öz aksiýasyny satýar. Täze kampaniýa bolan soň 100.000 sana aksiýa çykarýar satlyga. Şöyle heme firma goşunt kömek bolýar. Hemem yani alyjy adamlara da peýda bolýar. Iki taraply. Şonuň üçin alt çykanda luboy bir altcoin'laryň taryhy bar. Yani näme edipdiler şonu okan mysal üçin çykýar. Spisek internet orçaňyz bar bolsa 100 sanak iň meşhur Bitcoin, altcoin'ler diýen. Onuň dünýäniň iň bay 10 kripto millionerleri haýsy altcoin'leri alýar. Yani orçu zapros etseň çykar. Şolaryň iň meşhur şolaryň alan Bitcoin altcoin'laryň içine 10 sanagyny ip ýazýaňyz. Şuraya zatlar her ýerde bir terçemenden bir gonçazyk alýaňyz. Yatyran puluňyzy bir ýyldan bäri elläňiz ok. Şo pul näçe bir mant ýatyrdyň şonu bir ýyllap elläň ok şo puluň. Ýadyňdan çykar şo puluň. Şu zapasyň diýär şo puluň ýok diýip düşün ýatyranda. Altcoin'ler geleceğin pulu. Bitcoin fundament banka bolsa şolaň altcoin'ler şolaň pulu içine ýöreýän. 30 ýyl mundan Türkde puluny kartyna salýanda adamlar näme samsyk bolsa ýasyň aşagyna iň gowy ýerde. Türkmenler şu adam şo kellede ýasyň aşagyna gowy. Mene Türkler ananan akt şo zatlara. Indi şuma Bitcoin'e diýerler, onu her kim gorkýar samsyk bolsa indi. Ine nakit para wagtda. Ýok, adamlar bu garry nesil, ne gynansak da garry nesil, yani köne nesilimiz gidýän, ýitip gidýär şo. Ne 10 ýyldan soň şolardan garly, uje öňkü nesil bolup galýar da näme bolsa da. Indi täze nesil, yani ýaşlar, şumatky 15-20 ýaşyna aklar uje 25-30 ýaşyna bolýar, yani ul açyşyň edýän wagty. Tak što geleceğe pul ýatyryň. We bilime ýatyryň, öz bilimiňize. Men şu var ya köp fabrikatorlar bilen görüşemen demeden de zaten de gepleşip gurrun wagty bir çay içip oturamyz da. Şolaram şu altcoin, bitcoin şu nemeleri ýatyryp oturarlar da. Ey. Şolar
Znay bir sebebi Tekan, vardır da. Tekan aydınlama koşul yani birinciden doğrusunu aydayn men Dogecoin'dan Doge'den biram XRP'dan go kazandım. Doge'den ne edip kazandıysan Elon Musk'ın üstü bilen kazandım. Doğrusunu aydayn. Go pul kazandırdı şu yıl. Neçe? Yanlışmasam 20 kuruştan mı bir zattan aldım da hani 5 liradan sattım. 5 lira 60 kuruştan mı bir zattan satıptım. Ee, Son yeni aldım. Düşende yeni aldım da. Birim XRP'de şonu aldım. Go pul kazandım. Soňam neme vardı? XRP yaxşı göteriledi ya. XRP şu an yolu yapık doğrusunu aytsam. Yöne Ha. göterilendi düşmeye. Men XRP'ni alanda başta neçe vapşe arzan aldım o 0,0012 kuruştan mı bir zattan aldım. Hazır 20 liradan. Bayağı aldım özüm. Ondan son ada vardı ada. Adadan hem go pul kazandım. Litecoin'de birden yanlışım oldu. Yankı teken ayrı şey alı. Bir tane dostum var benim berde Bitcoin'ci. Karoç Ha. pasa sürekli oynaya da Bitcoin. Ya şonun üstünden yaşaya. Şonu aldı ya. Olmasa özünün boya fabrikası var. Yani şonun üstünden yaşaya. Magazinler, zatları var. Karoç'u ne diye? Ma diye, baki diye, al diye. O vakla BTC, Türk, Binance yok Türkiye'de. Kartına geçirip beriyetiler. Baki diye. Ha. Bu 2012'nin zadın gırrını. Baki al. Karoç'u Bitcoin al diye. Ondan sonra bu Ethereum al diye. Ethereum'um nemetti. Kovuştu. Sonra Litecoin al diye. Litecoin. Almadım. Almadım. Nedim almadım? Pul bar. İnanmadım. Yok inanmadım da pul bar. Yöne ben onu nedim düşündüm. Karoç'u e, dakmetli bir oğlan gerek. Şonun üstü bilen almalı diye fikir ettim. Ha mende birinci gelende dakmet var. Son dakmet yok. Son karoçu dakmetli student oğlanlara sorayan karoçu. Davay. Ben karoçu ayda 200 dolarlık pul yatıran. O vakta mı ayda 200 dolara konkretne neme Bitcoin, Litecoin emmesinden hem nerçe sandan düşüyor. O nerçe 1000 sandan düşürse boladaş. Bitcoin'in karoçu 50 dolara çelle düşen yılları da 50 dolar 60 dolara düşen yılları. İnanmadılar da hiç kim. Menem fikir ettim dakmetli biri gerek deyip. Akarsa dakmet gerek derler kendim bana. İnternetin üstü bilen sen kartına geçirtirip bolyana gerek. Sen karoçu kart yalı USB uro diyana gerek. Şu vakta İstanbul'da şonu yaltı. USB bilen sen adresine uğra diyorlar. Hmm. Almadım. 2020'de nemettim sonra. Yadıma düştü 2020'de. Yankı oğlanam nemetti. Görüştük karoçu oturduk. Bu nereden Bitcoin'i satıya karoçu. 180 sanı mı? Bitcoin'i satıya. Neçede? O 2018 durun 2020'de 15 bin dolardan mı 12 bin dolardan mı satıya bu? Bu azrak Satıya karışan bolsa. 2021'e geçti ya. 2021'e geçti ya. Yıl başından son 57 bin dolar. 63 bin dolara kadar çıktı ya. 67 bin Yok. dolar. Bak sen yanlış ya. 2020'de kaldı Bitcoin. 20, aha, 2019'da düştü. 20'nin fevralında mı? O Mart'ında mı şu vaxtlar kaldı. fevralda ol. Ha, Fevralda in peak fevralda ol. 60 fevral. 2000 60'dan neme geçti ol. Özberde 75 var der ol. 2021'in fevralında kalktı yadına çıkarma sebeben ben şu yılı berde bir ay oturup çıkan yılımdı. Lagerinde oturup çıktım bunları. Uğruş edip. Yine şu yılı ben çıktım hem karoçu Bitcoin işine girmeye başladım. Karoçu fevralında da kalktı şu anda. Şunu yalay deyin. Hep 2 günde 150 bin, 140 bin pul kazanan vakitlerim oldu şu anda Türkiye'nin pulu bile. 2 günde. Men şu an men yanlış yanım. Men barla oturnar o şu an. Ya sen yanlış yanım. 2021'de kalktı. 2020'nin o noyabr aylarında noyabr aylarını gör 16 bin dolarım bir zattı. Daha dekabrda da 16 bin dolarım bir zattı. Yani peak
Bitcoin. Bitcoin. Mene 2020'nin fevraly yani. Yo 2021 fevral gowajan emedik gör men men özüm girip çıkan yılımda şondan bilýän. Näden aýdyn. Ýekejim. Aleykümselam Eldar, hoş geldin. $2020'nin dekabrından öňüni göräle $16.000'dan aşağı $15.000 daha töwereğinde gezip ýördi. Fevral, yanwaryň soňu, karoçy yanwarda başlady uçmana. Fevralda $57.000 çenli çıktı. Soňra 2021'in may aýynda hemme kim düşýär diýip pikir etdiler. Onda da $67.000 bir zada çıktı. Iň gymmat döwri 2021'in noýabry keni. Ya, 69.000 gor. Onda noýabrda da 69'a çıkypdyr. Men maýda bilýän ýöne 67.000'e çykany. Fevralda 57.000'e çıktı. O doğru ýöne bakan doğru aýtdyňyz. Fevralda 57.000 sebäben şonda 55'den satypdym. Ethereum'am şonda $12.000 bir zada çıkypdy ýanlışmasam. Bitcoin'in var ya sende. Hı? Bitcoin'in vardı. Bitcoin'in psikopatytym o. Men nemeleri çelle izleýätim. Karoçy adamlar bolýar a wagtynda hiç kim üstünden gülýärler, zat edýärler. Şunu ýaly gürrüň beren. Häzir şol adam men birbirimizi takip edýäs biz nemelerde, internet saytlarında. Bir sana belki özgel senem dinlendirin o gazetlara, zatlara ken çykýar. Negri ba Amerikada köçede bir yerde işleýär karoçy $3.000 $4.000 zordan geçinýär de şonu ýaly işläp ýören adam bir aýlygyna komple Bitcoin alýar bu. Bu Bitcoin'in ýaly bu ýan kaçyşyň ýaly $10'dan zatdan bolup ýören wagtlary. Soň dostlar zatlar üstünden gülýärler manýak karoçy. Indi bir aýyň ýatyrdyň aç gezýän zaty sağdan soldan hem karz alıp geçinýär-de. Görýär Bitcoin $300'a zada çıkyp başlaýar öýünü satýar. Bar servet hem öýü başga hissady ýok. Aýalynam aýtman öýünü satýardany özleri kwartira çykýarlar. Muňa da Bitcoin bilen Ethereum alyp basýar. 3.000 soň Bitcoin alýar, galanam Ethereum alýar. Aýaly muny taşlap gidýär. Aýalyna aýdýar etme diýär, etme. Bir zat gazanar şutaýdan risk etdim bilýän menem diýär. Hemme zadymy jizyny orta goýdum diýär. Barymyz öýümüz şu diýär. Baňsy köçede galýas diýär. Ýöne gazanars diýär. Çağlan alýar gidýär aýaly 2018 nemede 21'de adam bir milyoner bolýar. Özel jet, özel yatlar, özemezdir. Brazilya'da, Meksika'da yanında 18'lik lolitalar karoçy. Iň azy 5 tane manita bilen gezýär. Häzir şoň saýty nemeden men häzir diýär indi diýär altcoin'lara oýnaýar diýär. Bitcoin oýnamak diýär. Ýöne bar diýär. Men häzir aňyrymda diýär. Ýene de diýär müňlerce Bitcoin'im bar diýär. Ýöne Bitcoin indi wapşe umumyň alamak diýär. Pul gerek bolsa o taýdan oýnaýar. Asnamno diýär Doge, Ethereum, iň ulus häzir Ethereum diýär oýnaýanlardan biri. Tak diýär altcoin'larda gidýär men häzir diýär. Avax bir ara nemetdi o. Hazır galaýym ol dünýäde puluň güýji gaçyp barýar. Şoň üçin olaň bahasy galýa elektronly pullaryň. Sene näçe mat ýatyrsaňam sen şonu kärli çykýan. Artık o yatırım olarak onlar neme olacak? Bundan sonra. Geleceğin pulu şolar. Ine şolar geleceğin pulu neme diýler sanal para. Ine şo Bitcoin banka bolýar, beýlekilere pulu bolýar şonuň. Bulatlar bar, görýän öň daş berilýärdi, soň
un berilýärdi, soň bilen mal bilen ölçenýärdi, baýlyklar. Soň gyzyla geçdi, kümüşe geçdi. No kagyza geçdi. O başa mata bolýar, soň kagyzam Hytaýda oýlap tapýarlar. Innem elektronuna geldi. O elektrondan soňam ýene başga ýütgeç pul oýlap taparlar. Oňam döwri 50 ýyl, 100 ýyl döwri bardyr. Soň bulam geçikdir. Tak što gelecek üçin mydama ýatyrym edin adamlar. Şonu men Bitcoin bir türkmen mady Binance'da men pul içinden P2P diýilýär, alym satma edemdi. Bir türkmeniň 4 sanyk rady var. Объявление goýan karoçy. Например, men Bitcoin aljak bolsam, şoňa arda ýazýan P2P'den olam maňa şonu berýär, Bitcoin berýär. Şoň opşy warlyklary, to eline bar Bitcoin ýazylýar şo taýdalar. Dost, anan aýdar 4 sanyk объявление goýupdyr. Her birine $1 milyon nur. $1 milyon abarody. Diňe? Abarody. Var. Yo, men inanýam, men göz bile göre zatlar molasy Öýdüm, inanýam. türkmen oğlan men ýazdym şoňa edemde. Türkmen sen diýdim, muny o diýdi. Ay Adı bolýar. Ady ýadmyşana. Ýene ýadmyş şeýşen ýazanymy. Men Binance açsan tapýan ne ony? Onu hiç yıl kıdandır. Yok tayda sen. Hiç yıl dağını beren oğul. Dine niye duruyor? İyi adı familyası duruyor. Haksız. Sen onun eline pul geçiriyorsun da. Veya kartını. Oğlum sana elini oklaya pulu. Binance'ın içinden sana Bitcoin veriyor. Senin onun kasağını pul oklaya. Araçam Binance sürttürüyor. Garantiyalar. Sen kida etmezdiğini. Onların pul alıyor. Senden pul alıyor Binance. İyi aranızda duruyor. Düşündün? Birem neme var? Teke bilýän bolsaň, Türkiýede 2 ýyl zat boldy, şo geldi. Şonda karaçy şu Bitcoin zat kriptovalyuta bilen meşgullanýanlary şonda öz arasynda gürleşýärler, şonda kän moda boldy şo program. Program diýmeýän de indi nämeligini bilemok. Onun içinde aýdaly mesela Elon Musk'ın nemesi var, iPhone var, ondan soň o karaçy hemme zat bar, sen ona ýatyrym ýapýan. Hisse satın alyan onun. $10'dan başlayat özel. Mesela nemeninkini men gördüm. Elon Musk'ınki ön $100'dy iň arzany. Soň $10'a düşürdü şu Elon Musk onu. iPhone'unkini Elimde şonu. var elimde 1 milyon, $1.000 bolsa, ilk Türk kimliğin bolsa, jylaty näçe kän bank kartyňa bolsa, ne şu üçti gerek $1.000, iň minimal $1.000, iň gowsy dara. Onu iki hasaby bölýän. Birine alımda ne diýen, naprimер, diýeli, naprimер, mysaly terenleri 30 manatdan alýan, 31 manatdan satýan, 2 sanaga etip goýýan. Kim 30 manatdan satjak bolsa, sen ýanyňa gelýär, aljak bolsa da ýene sen innik eýleki объявлениýaňa gelýär. Türk kimlik gerek diýen sebäbim, türkmen pasportu etseňiz, näme çykana Kazak, Özbek şuraya ýurtda çykýar. Onun için Türk kimlik etmeli registrasiýany. Üçüncüsem neme? Pasport, pul, näme diýmem? Kartam aýtdym. Näçe kän kart bolsa, şonça da neme bir kartyň blok bolup bilýär bankyň üstünden. Şoň işiň durmasyn. Şoň işiň durmasyn diýip eýle kartdan işlemek bolýar. Men Türkde bir QNB'den ýokda kartym. O QNB'nin en parasından ba. Galan emme bankdan Halkbank bilemok. Halkbank'a wapşe beren o türkmenlere. Şoňa şeýle aldymda. Halkbankdan kart almak üçin $30.000 pul ýatyrdym. Karty aldym, soň $30.000 çekip aldym içinden. Aldym dara. Men şu ta ýatyrma etjek zat diýip. Halkbankdan. Ne şey iş yap bolýar, olan şu $30.000'a günüňe $30 arkaýyn gadan bolýar. $1.000'a goýýan abarodyňy. Günüňe $30 iň ölüm diýen $30 gadan bolýar. Atak $40, $50. Yo, on ýaly neme de var. Teke ýöne riski var. Näil diýe mesela men Mergen ağa sen bilýärdir geçen Kurban bayramında mesaj etdi be.
Yine şu. Riski dost Karoçy, kartyň gulagy edýär. Bolly şu riskdiň şol yo, nätan men adamlardan diýenim, sana pul gelýär. men diýenim neme teke igralar var karoçy. Men e, bir gün karoçy oturanda näyle boldy? İnternetde zaýbal edýärler igra oynasan karoçy 1000 lira yatırsan şunça kazanýan, munça kazanýan. Men hem aýtdym dawa oynap göreýin dedim. Soň girdim de araşdyryp başladım, gözläp başladım. Dünyada en ynamly, en karoçy pul kazananda puluny wagtynda yatırıp bilýän oýunlar haýsy zaty hem de bir 10-12 sany igra çykdy. Bulardan oynap başladım. Hakykatdan hem 15 minüň içinde ýatýar pulum. Başında 100 liradan başladım. Teke ister inan ister inanma gideti bir 6-7 saatin içinde yöne igra içine girip gittim. 6-7 saatin içinde 60 bin lira çıkardım. Sen benden sordun ya. Aa, yine şu günü. Şu günü yöne Mergena teke nem oldu biliyor musun? Şunu yalan. Karoçı pulu çek var, birem yatır var. Men dal bayovam nem ettim. Mergena 100 bin lira çıktı mı? Çekmeyin yerine gelende yatıra bastım pulu. Pulu mezrep durar hesapta çekip bile bak. Yöne Mendeyim şu gün näme oldu? Şu gün bir iki gün öňünden di bayramdan önce de. Magazini aldım var ya elimde bilem 700 TL pul kaldı. yakla çözdüm. Oyunu çözdüm. Pulu kazandım. Problema delden. Yöne hesapta duran da alıp bilen yok. Son yine bir saniye roket diyen bir saniye igra var. Yine şu tayda öz geldiğin hadi şey almayan bir saniye liçini öz datkamın oğlu. Şunu alaydayın. Gidet 6 ay yalı kısa bir vaktin içinde yine ulusunmadan girmedi. Ulusunma var bir şey oynamadı. Günde 50 dolar kazanıyor. Boldu. Koyat. Son oynan ok. Koçu 100 dolar verse de oynan oktu. 50 dolar kazanıyor. Koyat. Şunu yal edip Türkmenistan'da pakanla karoçu son model Lexus'un jipleri var. Hazır taze çıkıptır. Ben bilemem o haysi. Şolardan birini paket aldı da patsa. İşlemen. Biri sorasa neme iş ediyen değilse neme diyen. Kraska vuruyan diye. Euro remont ediyen zat ya. Yalan sözleyedi. Nasandel öyle yatan o işlemen. Sonra neme oldu. Hazır şol oğlan karoço şu internette Google'a girende reklama çıkıp duruyor. Yine şon yalı bir sene yankı teken hadi yalı özü şon yalı igra nemesini satın aldı. Kiper'dan satın aldılar şonu özü indi şonu nemesi. Başlığı mı değil ya direktörü mü nemesi olsam şu özü. Gideti bir present Kiper'daki adamlara pulunu töleye kalan summa onun öz kisesinde yatıyor. Ha. Bar olanlara. Bayram temanı 3 kez sen çıkararıyorsun haydayın go vurun gidip oturan da. Assaçy diýmek bilýän näme diýmek? Öňündäki ýazygy. Baky Bayramı sorumuz. Yok ben bilemem ama. assaçy diýmek sekretni kod diýmek, programmирование C++'da ýa-da JavaScript'de ýazylýan şol assaçy. Parolly sözlemek diýmek bolýar şolay. Men öňe maýdanyp durdum onu şunu. Ayında. Bayram parolü sözler aytmaydı ya bu. Yok ayda. Var Men mı? şu assaçy sözüň özü kimde eline telefon mağaz. Yani soňunda 2 sany iyi bolmaly assaçyň ýedinde de. Kazirovka sözleri bolýar da karaç. Bora oğlum mene ýatsa o bre. Şu Bitcoin'de referans gerek mi? Şu Bitcoin emetme. Sen referans gerek bolsa maňa aýt, men oklar mende bar referans. Aha. Kimliň barmy sen? Var, Kimliň var. aşyk bolsaň gaty bet bolar. Aha. Mene özüm aşak oldum der türlü uğraştım bolmadı. Ne Onun var? için Ansatma sordum. anlaşma. Aňsatly açmak sen aşyk wagtyň maňa aýt, nomerym bardyr bakda ýa-da Aha. ýazsaňam bolýar. Hoş geldin. Yok, Merina özüne- anladın mı?
Hemmesini yatırıp çıkacak. Yo. Salam aleyküm vatandaşlar. Aleykümselam. Merhaba, ben özümü yatıranlarımın suratını atarım mesela, gör. Son hazırki nemesi bilen me vaxtida yatıranda ekran screenshot edip alıptım. Ene şu an suratını atarım, son hazırki bakalarından barlap gör. Men alan yılımdakam yankı aydışım yalı 2021'de 2020'de alan bakalarım. Son hazırki bakalarını barlap gör ayözüm. Son şu pulları barlap gör aytacak bolýanym. Soňam yankı Özgel'in Bakay, takip etmeli adamları var. Olara hem atarın açmalısın ama Özgel'de özüne ne dersen. Hava bayram hadi. bakay şu Sony diyen PlayStation var ya, Xbox, Sony. Aa, Var mı bizde Türkmenistan'da satılıyor mu? Valla mene öyümde barta oynap oturanım şutayda yeğenler el koydu. Yeğenlere uğrattım son. Braton oğullarına. İnternetin üstü bilen ya diskalı mı? Neyle disk alımı internetin üstü bilen. Var internetin üstü bilen, var diskalı var. Sen hadi yani online igra oynayan var. Birem disk oyu oynayan. Ba ikisem ma bizde bayram bizde Var, kibersport ma dogoncu. Emmesi var bayram bizde o igra tarafından. Ben derdi alacak öyle diyen uğraşacak da sonra soralım da. Ya yok Ba satjar. PlayStation 5 hem satjar. Emme zady ba bizde kibersport var o. Emme Dota, Moto, Counter Strike odur budur emme işle ya. Yarışa gidip oğlanlar o. Hmm. Ýöne şu telefondan oynaýanda PUBG'ni şolay näme doňýa öýen Türkmenistanda. Türkmenistan'da Donya yöne neme üstü bilen VPN üstü bilen oynayan donmaya. Karoçı kımmatırak Türkmenistan bakasına göre 3 milyonluk VPN var. Malezya tarafından bağlanıyor. Hem mesela işleye TikTok'una Twitter, Twitch hem mesela açılıyor. WhatsApp. Yo açylýandyr baky ol näme bar bizde o kibersport federasiýa bar. Yani şu federasiýa mahkama yazmaly, zapros yazmaly. Ene bize şu proxy serverler açmaly. Yani napример Ýewropa ýa-da ýene bir döwletiň proxy serwerini açyp berip biziň oýunçlarymyz şo taýda oýnaýar diýär. Onuň şu mahkama şu ýörüýte kiber atak bölümi näme jogap berýär. Türk Telekom, Türk Telekom yani Türkmen Telekom, Türkmencell mi näme şu alternatör var. O Türkmen Telekom. O короче Türkmenistan'ın federasiýasy, Kibersport federasiýasy alternatör ýazýar. Alternatör komitede ýa jogap berýär. Действительно şu oyun server. Onuň Türkmenistan'ın Kibersport federasiýasy şu zapros almak üçin ýene şu kiber mahkama kiber adzeline ýazýar. Onuň kiber adzeli şol razryşenýe berýär. Yani bez VPN işlerýär. Iminne şu PUBG VPN'ni bolanak PUBG çekýän ýarş üçin ýörüýte ping bolmalar. Şondan soň Yarış Men üçün bilemok. Yöne mene Balkanlı son ahaldan Marsdan oynayan ekani olan bilen denk gelýär men. ýarş üçin iminne ýarş üçin. Oro men napример benim oýnýardym aşgabatda men Nintendo ýa-da PlayStation mamady. Kompýuter mamady. İkisinem men online oyun oýnaýardym. Hatta dost oglanymda öýüne igrateka ýalyp 10 tane kompýuterim oýdy bilýän. Her 6-njy hafta gidip oýnardyk Hitrovkada. Onda şolam internetli. Normal işläp dur. Biz Dota oýnaýardyk köplençler. Dotany bilýänsiňmi? Dota'na bilemok. Warcraft da короче Dota, Warcraft şolardyr oýnaýardyk. Bizim Türkmenler nemede var? Tançıklarda varken. Ja, tankda var o, tankym var o hakykatdan. Tankym, mene tank halamak var. Tankym var. Neme Hemen Tesla gelen- var mı Aşgabat'ta? Tesla. Özgeldi. Tesla bombalar ben gördüm Tesla ne internette gördüm yani Türkmenistan Niye zapraf edýärler onu? Tesla bam zapraf kurar.
Bilem o öýünleri. bakalım internette gördüm. Ay prinsipi bilen ruhsat berseler zaryadnyny alyp Lüboýerden alyp ýasap bolar onu bilen. Yo onun nemesi var ekene öz geldim ben yine İstanbul'da göröm de neyle bilýärmi? Kapalı otoparklar bolýar ya siteň içinde. Yine şu toyda zaryat nemetme normal elektriğe neme diýerler. Näil diýeyim? Ucunu ütketip gidýärler-de karoçy. Şoňa la edip gidýärler, şoňa towa takýarlar karoçy zaryada goýanda. Düşünipli bak olur tam öýüňde goýdun seni gapyňyny goýdun zaryada tapap ýok. Türkmenistan içinde bolmak üçin sen Türkmenistan emmerine gitmeler o şu maşyny diýeli sen Aşgabatdan çykdyň bir Marağa gitdiň ya da şoňda Lewaba gitdiň. Ýolu nide zaryada goýja onu ne şoň üçin sorýan zapravka bolmaly abi işini 500 kilometrden mi näçe kilometrden test ulanýan motoryny bilýänler bayram. 450 O bilýärmi? 300 kilometrden soň zaryat almalıyım. Mesela meni San Francisco'dan Los Angeles'a gidecek vakti hökman egerde sende standart boyunça o Tesla olsa bir sapar zaryat bermeli. O. Hazır teze indi long range çıktı. Long range diyen näçe kilometr diýdi ama 300 mil diýse kilometrde 500 kilometr bolýar-da. 500 kilometr zaryatsız gidýär. O. Şimdi internet gerek o nime test için bilemem. Yürüyem. GPS internet. Indi Bizim onu internetimiz olsun. Aşgabatdan çyksa internet ýok normal çölüň arasynda. Aşgabatda indi onu alan adamım bellidir de indi düşünüveriň de kim alandır. Bardır da şoňa ýaraşa internet. Aşgabatda men nemede wagtym ýadyma düşýär. Xitaydan bilet neme getiripdim. Elektra nemele samakatda tamojna rastamoşka etbilmän ýzyny uratdym ara ýzyna däl türk uratdym ara bile. Bermediler razrşenýala. 30 sanak neme getirdim. Şu Aziýada diýipler. Sataryn aýdyp. Edip bilmedim rastamoşka. Indi bilet içe dökün aşgabadyň içi bile. O şonu ýazyýarlar ha. Gece menkini almadılar bile huy pilotlarına. Pulom ödürledikler yoksam etmediler şonu. Boşa gitti bile musur bolup gitti. Türk'e çıkardım şolary. Türk'te de neme bizdes ulu aksiýasy bardy. Şoň üçin onu 90 gün berdiler ýa-ni 90 günüň içinde töleseň ära neme alyp çykýan 90 günde tölemeseň hökümet haýryna geçýän boldy. Uje bir 9 günüm geçenler ýoňsundan. Hökümet haýryna geçip gitdi bile. Bak şurada bir Gülcan ablam, Gülcan Merese mi? Nemeleri yazıptı da. Oyunlardan haysını almasını öğrendim. Oyun haýsy oyun? Näil oyun? De oyun diýende näme oyunu? Ben neme alkanımı da? Alayın. Oyun galiba Bilmän o adamlar oyun diýmän gaýrat edin o bayram. Bak oyun näle ol bir iş ol iş. Men oyun Yani diýip ben kriptovalyuta diýendirim. Öz riski ýokmu diýär brat diýär. Riskli boýerde bar o. Daja şu wagt ertir çykarnyňa da garantiýa ýokdur dogonun. Riski diýär riski. Ben sana bir stak bereyim. Öz geldi Nikola deyip stak al şunu. Şola gowy. Durana indi. Arman. Bar o, alo. Bar o. Size oňat iki de dinlätdir. Men Mardan, Türkmenistandan Mardan. 63 ýaşly ablaýym, özümem yaramok. Fikir aýdan beri işläp bilemok. Bagyr kanseri, bagyr rak bolan üçin garnym çişýär görüp bilemok. O yüzden men pulum tapaýyn, türk kimligim tapaýyn öwretseňiz, biraz kömek etseňiz bir $1000 bilen bolýan bolsa ogram $1000 tapylyr. Ýöne men liçenýama giden pul kännändi. Gatere kıydym tere dotyr berde de on utanýan çağlamdan. Pulsuzlyk köteýänimiz üçin. Birazjyk men sizden karşy pul dilämok, kömek diňe ýa sadajy plan zady goýun,
abla plan zat edin diýip öwresseňiz bolýar, dil kömeňiz hemem siziň barlygyňyza gowunyp iyi ki de barsyňyz diýip biziň türkmen ýigitlerimiz diýip begensem bolly. Bir eksik zatym watanym görüp bilemok, ysy agyr seretjek ýok, aňyrda finansam ýetjek zat ýok, bäzi işlendirdi zordan ýetdi. Gyýdymyň türk kimligi bar. Gyýdymyň türk kimligi bar. Men gelenime 4 ýyl, gyýdymyň gelenine 11 ýyl. Çalışmadyň bilen elinde türk kimligi bar. Şu wagtda özündeki sirap iş açsak bolýar, açdym da. Ýöne pul tapyp. Geneze He. seret men düşündüreýin. Geçmiş olsun bu arada. Ya O sana gynanma hissa sen hissadyňy tapyp ýürügi hiç barymyz görüşür. Şuň bolmasa erti görüşür. O niýde görüşýärmiz belli däl. Çoň üçin giň bol, başyň belin tut. O zatda men öwredeýin problema däl geneze. Ýöne seret öňünden duýduryň. Oňa boş wagtyň gerekdir. Men ýa-da işläme. Men öýde oturýan. İstesem otakydym, telefonum ýanymda. Şuraya iş däwir. Ýöne ýatyrdyň, ol iş ýapdyran ol. Sana imin, sana zapros gelýär. O wagt berilýär şo taýda 10-15 minutiň içinde şu gelen zaprosy, toýçdan şonu bitirmeli bolýan. Bitirmesen senin diýeli X şahsiýet däre şol aşağı spisege düşýär. Şo spisekde de sen ýalyk, men ýalyk gazanjak adam 100 sana adam oturýar. Stakan diýilýär, şo stakanyň içinde 100 sana adam oturýar. Sen oçurdyň ýetenine sen şu oçurdyň sypdyrsaň, sen ýene iň soňuna gatjaň. Düşündirip bildim däm. Şoň üçin boşrak wagty köpräk bolsa gowy öwreder maňa ýatdyn içgiden problema däl. Men gijewni men zaten diňe mutfaga tuvalete gidip gelip bilen. Ya unutganyma merwetde kellem işlemän duranok, ýöne orçamam ba. Biznesden birazrak düşünýän. Eýtilýän mergen türk kimlik gerek diýdi, $1000 pul gerek diýdi. $1000 birazcık zorrak bolar, ýöne tapar näme etjek. Howa risk etýän. Yo, mergen diýmedi, men diýdim onu genizde. Siz diýdiňiz Onu men diýdim. Bence bir zatlara aýdaýyn, şo ýok, o zatlara yetmeň o. Pul bu ökte bolmasaňyz pul ýitýäňiz o, pul gidýär. Öktül we ýok, telefon ýa-ni öwrendim, Türkiýe gelip 4 seneden beri okumaýardym, öwrendim, elip bine bärik gelip öwrendim. Haýat zorlady üçin türk diline bärik gelip öwrendim. Telefonum Risk bar. Seret ýan gaýtşynlar. Menki sataňyz aksy alýaňyz neme diýdi, gyfyz düşündirenler. $1000 ikiye bölünýär, $500 stakan diýdi, şo stakana oçura girýäňiz. Bir tarapdan 350'den, naprimер, men Türkmenistana diýen korkudan $350 bankda bolsa, sen diýen kurs ütkap tura türkdü. Naprimер, türkdü ýaşaňyz. Türkmenistana ütkana prosta türkün kursyny bilemek 30 manat mı ya 35 manat mı? Opşim 30 manat diýip araly. 29 manatdan alýanlyk goýan. Naprimер, diýende 30-20 manatdan satýanlyk goýan. Düşündirip bilen. Şolara risk diýip. Yani 30-20 manat buna palbon bankın kursundan gowul ya. Toýs bank sumat 30 manatdan satýan bolsa, sizinki 29-28 bolýar kursuňyz. Bayramyň ýitirýän ýan mümkinçiligi ol long short pozisiýada o taýda disiplinä ýitirýän. Men diýänimde ýitirme şansyň ba, ýitirnäl şansyň ba, sen stakanyň ýitirsen, şoňunky oçuryň gidersen, bolly sen wagtyň ýitirýän. Ikinjilikine matematikadan biraz jam bolsa, hasap etipden başyň çykman tämin mydama kömek edip bilmän wagt ýanyňda oturup bilmän düşündirin başda o işi öwreder. Eger girersiniz gelse girersiniz. O luboy oýnam uçak bolsaň oýnamaly. Yani kaptanına seret dursaň mydama ýeňilersiň. Galanan atkal ya zaten dermana gidip dur Japon bacılarını alıp içirip oturlar. $180-190 her wagtda da gutorya. O aňyrsına çykarýarlar. Gyýr maskala bolup seredip aňyrsına çykmak gaty kyn özüniň hem ýanyna bir çagaty bar olam okapýar 8-nji klas. Hem men hem gyýry hem kira bar zat gally. Aglamokda ýeňersle täze galla bar zat ýöne indi düşünýän oturup gyýdym ýerine özüm goýup görýän.
Näil içinden jebir çekkendir ýa-da susýandyr aýtýan näler diýen. Yeter ki Yo gene sana- sen ýalňyşýaň. Sen nädip ödejäňe diýjek. Sen özüň diýip bilersiň ödejäňe şey diýip. Haýatda diýmen de ýöne diýmedem de men ýöne özüm aýtýan da men çagam gaty dogurlaýan diýenmi. Yok bey diýme dogan bey diýme. Sen bir ejeseň meňem şu wagt ejem şey pikir däýse men gon diýerin. Eje oraya da diýme. Men öz janym merjek ödejem üçin. Janym sorasyn. Ola Ana gul kızdım, bolmak eken mara. Olam Ne men ejeme bir şey diýär ýarulsuz wagty. Aýne men size iş bolýan. Diýme şey diýip çagaňyza. çagama diýem owa. Çagama da atyp bile mok inanmasyn diýip zaten o gynançyn taşına çıkarma diýen ejem diýip saklaýaly. Tepesinde yer berýärdi. Sen şu arlyklaryny ýudun götün ýudun da bagy sakyň çaga wagty. Inni Ona biziň wagtymyza gelende biz seredýäs öyle. Men wagtym geldi, saňa seretmel wagtym gelendir diýä olam. Yatyp galandan menem diýen öwrenäýin ana şo ýeriň türk kimligi emma sigortasy Öwrülen emma şey. bir Ýat evrak diýip ýazypdyr berden no nam потребуется ваши медицинские документы diýe. Men şoňa jogap bereýin. Men gitmedim, kimya terapiýa almadym. Öňjanym Sagadyrakka 2 sene refikatçy bolup hastanasynda çalışdym Türkiýeň döwlet hastanasynda. Hiç bir döwlet hastanasynyň gowy çalışýany görmedim. Näçe ýerinde kankadym, entedim. Ödöllekilere de gaterat pul kän gerek, oňa da güýjüm ýetmez. O yüzden sosýal ýöne men diýanygym Türkmenistanda goýuldy. $500 berdik, Marda da goýuldy, Aşgabatda da goýuldy. Elimde o kagdym baý edinstren. Bir medisinski zadyň gerek diýe kömek etjekmek. Öwüd geldi, sag bolun, silanyňyza ýigitler, çatyňyza goşanyňyza sizi gynandyrmaga etlämok. Yok yok. Gene ýüregim ele gitdi aýdy Hudaý Yok. wata. Gelince Seret, Oturacak bilgisayar var, torunumun bilgisayarı var. Zaten Bolu sen normal men normal şumat ya da indi sen şumat ya da wal ya da gelince Seret, liçkeden ya burada da da yetmez mi yayınla siz ayttığınız numara? Yok men näme bilen çekinen gene. Bayram bir dur da bayram. Gülcan mı? gelince değil mi? Gülcan gelince Seret. Başta kazanmak için sen $10.000 yitirmeli. Sen $10.000 yitirýän, soň öwrenersiň. Her zatda sen yitirýän. Şonuň üçin bu zatlara goşulma. Özüňem bara kesel adam sen wara puluny beýdip gıyın tapýan sen, o zatlara sokulma gayrat et gelince. Hemas saatleri mok diýenmi? Yok, bu zatlara sokulma. Bizden bay adamlar var Türk'te. Olar şu zatlara soklanu. Bizden bay adamlar var. Ansat pullara gözleme. Ansat pulları hiç yerden düşmüyor. Asmandan düşen o pul. Ansat. Kim böyle lotereya, kazino, o zatlara al oturma. O zatlar gerek der o. Siz yine de isterseniz kendine canım edin. Özgürlüğün numaranı alıp bilersiniz. Ya da liçkasına yazın. Numaranı düşmezseniz liçkasına yazın. Men şumadan bereň problemi däl. Gençe özüň karary özüňiz berýär. Men maňa lüboýma men jaňadyň işlemeseňiz hem meni sökütte şöreli o boş wagtyň bolsa oturup gurlaşar oturursa o size men dogan menim sizi sileýän o aýal maşgul etsin bolu men üçin ýokarda dur erkek adam. Ruşkany bolsa ýanyňyzda ýazyp alyň. Şykdyýan gelinçe. Bayram gorkuzdu. Bayramyň şu häsiýeti şu dar, как будто geleceğini biri alacak, tokjak bolup durýar edýär o. Bora bak habarlaşar, sesimiren awajan meňem. Yo gelýär bor nime. Nomer gerek bolsa, ýa gelije giýirse ýa-da sorasa maňa ýazsa bilemok. Bilýäňiz nomerimi? 380 97 168 68 47.
gaýtalap aýdýan 380 97 168 68 47 Garaşýan. Garaşýan. Ben de Ýyjanyň rahat Mehmet dursun otur. oğlum. Bayram Nerede giýirdiň film? aramyzy bozduň aýbyra. Gulýaly gurleşip durduk bolmara. Eňer etdiň aýbyra. Bayramçılıkta endi Mehmetçik. Oňa ýagdaýy düşünsem bolýar. Özüň aýtdyň ine assaşy. Şuraya Asaşy aýdaýyn. Asaşyň anlamyny bilýän Bayram. You know what is Asaşy? Bayram. Yo, bilemok, sen değil. Sen adyň Sene duýar. Aýtdym aýan Yo, gelende o. bilem o, Asaçi prosto men bir karoç tanışım vardı Asaçi, şonun adını koydum. Bolýarlyk Asaçy diýip atdy. Asaçy kodirovочный ime bolýar. Kodly, gizli. Şonu bilýärmi diýip sorajak bolumlar. Yo, o zatları bilem o. Men JavaScript, HTML, C++, o zatları bilem o. Programmy diýýärmi? Yok. If, else, elif, print. Yo, o zatları bilem. Programmierliği bilýän bolsaň ara gurulşyly programmierliği gurulşyly. Benim pattyk puttyk bilýän o. Gürkşan program kalkulatorda ýazyp bilýändir. Yo, mende tanışlar var programistler. Şol ady bar. Özümele Eski öz geldi. Gelnece yazıp otur aşağıdan. Bir Mehmet cevap verip koyar ay. 280 97 168 68 47. Yazıp bolýarmy chatda? Ona buraya yazdım. Yazıp bolmady. 380 97 Ol 168. Liçkadan ne bilsin havarlaşın olmasa Ne gelince ne olmuşsun? WhatsApp, Telegram, Viber, Bader. Viber ulanýarmysyz Türkçe? yok. Ada men ýa-da bakynem çykarpyň efirinden. Hayırdır kardeşim? Azat kovda bize. Ağlap geldi ya yine. Azat diyen oğlan dine yatan vakti koy. Ağrur da. Yok diyor, tanıdın da onu bla. İsteyene bak, ben sana vakti diyemedin tamam bla. Azat yaman ağrurdu sana bu golu. Yatan vakti. Ne ben Amerikalılar bir gefimi şu Ingo Kızılderili, ölü Kızılderili diye şonki alaytı bular. Yazdım pozun diye. Poz yanımda teke. Sen bu sapşa ya. Sıyırdım onu. Gal versin pozma değil mi? Başka mor yazacaklar vardır. Mor dullar vardır ya da tanışıp gelyenler vardır. Eğer barlap göründüyseniz size düşündür Vaydar. Ona göre özünüz karar verirsiniz sonunda. Benim neme derin bir saniye igra var. Şu namzadeden öz geldi son. Eğer şu igran barlap görüp size özü neme der. Eğer bolyan olsa bolya, bolmayan bolmasa bolmaya deyip ayda. O genize men oynayan adam men giren neler ne bayram ya kaysar men latrey da anama onu bak cevap ver ya. O bak kalanlar ya morsa kalanlar. Oynamen giyen doğrusu ayda yine Kurban Bayramda kovuca oynan bana girdi. Şunun için emin bolmadık oyunuma aydı plamoz gelince. Şunun için hiç kime de ben kefilen bol plamoz. Özellikle İsa'da plamoz doğrusun ayda. Ukrayna mamuru.
Ay bile. Şunu ýaly Men emelerimiz Hı? keseller zatlar var üzülýän bir tanam ýaş oglan var ýene-de. Geçen bir sany kiçijik çağa gördüm awal ýaňy dolup bir kilo boldum ýürem şu zatlar dayanma. Göz önünde adam parçalasınlar kara oturan hiç ile neme bolmaz. Ya o zatlarda gaddardırın, yüreksizdirin. Yöne bir kiçik çağa ne bileyim kesel zat görsem dayanamak. Bakey, Ukraina'da müňlerçe çağlar öyle otuyor raketalardan. Şoňa Aynen yana näde baş. seredýän? Yo, şoňa nähili seredýän? Olar hem çağa da. Ben aydotuna çağlan günäsi yok. Ne olur ne etmeyen çatına. O da. Çağı diýdi ýani bara baky. Senim çağı, menim çağı. O gelince de çağı. Ýöne kimiň çağı? Sen kimiň çağı düşünýänmi? Şoň üçin opşym uruş gowdy ýaly, opşym. Ýagny okupantlar gelip topulup bir ýurdun içine öz düşünjäni sokşok bolmaly. Näde olur düşünýän? Sen öýüňe görüp saňa paniýaty dalgadýar. Sen o komnatyň sen gider menki diýip. Şoň üçin gelen tarahyn alakadaşynyň öýüňe näme girse sen goňa yaramaýan bolsa şo zat ölmeli, gyrylmaly, gitmeli. Şonu trawid etmeli. Şo gidýänçe öýüňden näre. Tak şo men diňizde şol ors topulýar kim orsun tarapyndan musulman uşaýsyny sen biriniň öýüne girdiňmi boldy senem şu ogurlyň bir hasap bolýan dogonjum sen onu ölmeli şo taýda ýa-da gitmeli sen şo taýdan. Tak şo orsun tarapyndan uşan türkmenem ma bolsa dogonjum elin çek goşulma şo taýda. Gollamaň o, gollamaň. Bir giden adam ölüpdi, siz göreňiz prosta türkde oturan ýerinizde. Men şu taýda gelip görüp biriniň ejesi, biriniň kakasy, biriniň äri, biriniň kelegi, biriniň çagasy ölüp duruşdaýdy. Biz göremiz adamlar ölsüne malkydan okar şu taýda. Ýa gorkýar ýene üstüne bomba düşürdik. Ve 45 ýaly. Ben hiçbirinden goldan otabiliyor Ukrayna tarafından Rusya tarafından goldan okmayın. Yo, sen näde goldan o iki tarafı? Näme ak tarafı, gara tarafı görmeýärmi şu wagt düşüntir otirasaň o özgeldi. Şu wagt saňa, Ben goldan. şu wagt saňa düşüntir oty, sen öýüne gelseler, senin bir otağı alsalar, bir sen garşy çykmazmy? Sen öýüne yarım öýünü bölseler, sen garşy çykmazmy? Gomşa garşy çykmazmy sen aruja bıçak alıp eline? Bir näniň gurrun Bayram, o tarap. Hazır dur. Hazır indi menem käbir zatlar düşüntürsem sen beni dinlemek istemeýän. Bilýärmi öz kafana göre bir zatlar gürülecek bolýan ya da fakt diýip başlaýan reski. Davay. Hazır men sana aýtsam, Fakt oýunçy gurulely. Davay diskusiýa edeli. Davay. Dur, maňa gelme. Hazır men sana bir zat aýdaýyn. Ýöne sessiz aldana otur dinlep, soň özüň karar berersin. Ýöne men sana Ukraina diýip durmaň ýadat ýa-adam bilýärmi? Mesela Ukrainany goldaýan bolsaňam uje vazgeçmeli bolýan men şo nemede. Sen ýüzüňden vazgeçmeli bolýan şo zatlardan. Teret, napmer geçenlerde bir sana Ukrainis bilen tanıştım. Ukrainis bilen tanışganda indi Rusça zat gürläp neme diýen ýa, bilýärmi aýalym Rus. Şoň üçin Rusça zat gürläňde olaram ister istemez ýani özüne ýakyn neme bir gürleşek bolýarlar. Zapravkada neme diýen, denk gelýän zat edýän. İyi gürleşmeye başlandı. Adam ne diýemen sana uzaktan işleýär, internetten işleýär. Düşündüňmi özü deňizci adam, özü deňizci gene 50 ýaşlarynda uzaktan internetten işleýär. Adam diýär bizim diýär Ukraina diýär halkyn nemeden okuw dinle. Ukraina diýär hökümeti diýär nankör diýär. Wagtynda Sowet Soýuzdan aýrylanda diýär Russiýadan bay bolup aýryldyk biz diýär. Ýöne diýär hemmesi diýär öz kisesini doldurdy, Ýewropaya daşady. Iň soňundan bizi Russiýa bilen uruşa sokdular diýär. Bolmasa şu Russiýa bilen uruşmanyň käbir zatlar düzeldik bolýardy diýär. Onda dinle. Onda dinle bro. Dinle. Sen bir minut aýdaýyn. Bay bolup aýryldy diýdin. Dogrudan Ukraina. Aha. Dogrumy?
Indi seret. Aha, onu men aydamak, onu Ukrayna saydı otur. Ukraynasın ağzını. Sen şuna sorak verdim. Onda näme üçin sizin halk ona karşı çıkanok, dağıtmaya karşı çıkanok? Näme üçin siz protest etmediniz? Siz gowy yaşap ýörtüňiz ha. Türkmenistan ham gowy yaşap ýörtüň. Näme üçin protest bolup çıkıyor? Yok, dağıtmayaly Soýuz bilen. Kim etti şu 16 respublikada kim karşı çıktı? Biri hatap karşı çıktı mı? Biri halk karşı çıktı mı sen şunu bilýär misin? Evet, aynen. Sen düşünemek da bilýän mi? Aýdylýan gepi sen götün bilen dinleýän, gulaň bilen dinleýän oksa sebä. Yo sen o 10 tane tema geçtin o 10 tane tema. O bizim hem demokratiya gelsin bir sanacık Türkmen taparlar Aydar men berdi Muhammedov döwründe gowy yaşadım diýip. O Aydar şeyli Türkmenen bolar şeyli. Yöne 95% halk islenok bu durmuşa. Olar Avrupa bilen isläp ýörler Serhat, men işleme. näme dedim Bayram? Men haydan gep maýdyjakmy? Ayt. Men näme dedim Bayram? Biz wagtynda Ukrainadan, Russiýadan iň bay Sowetski Soýuzlaryň biri bolup aýryldyk. Ýöne bizim başymızdakylar şonu başaryp bilmedi diýip aýtdy diýip otyryn. Sen bolsa gelip näme üçin SSR'e karşı çıkma diýip sorap berýärsiň berdi. Amcan, sen mesela al başındaky bizinkiler hem korrupsiýonерdi başında. Häzir çinli başında. Olary ýöne wagt geçende diskusiýa edilen soň, uruş maýdan bolan soň, revolýusiýa bolan, häzir medeniýetli gowjy prezident saýlapdyrlar. Öňje Poroshenko bardy, olam bir Ýewropanyň prezidenti geldi. Olam gowy prezident hemme zat etdirdi halk üçin. Demokratiýa, iň esas demokratiýa var Ukraina. Sen onuň Haýsy derejelikde dünýäde görsen 40-njy my ýa-ni näçinji ýylda ýerde dur. Demokratiýa boýunça. Böyle onda biz hem adama şunu ýaly soradyk. Onda dedik siz näme üçin öz hökümetiňizden gaçyp gaýtdyňyz? Uruş istemeýän bolsaňyz, iki tarap hem istenok diýip aýdaňyz. İstemeýän bolsaňyz, siz näme üçin protest edip Zelenskiýe garşy hem Putin'e garşy uruş istemizok diýip köçer çıkamazok diýende adam näme jogap berdi bilýärmi? Ýa-ni. Biz diye Ukrayna'da diýeken kişi diye şonu ýaly isteýäz diye uruş bolmasyn diýip miting edip diye barışyň zat diýip iki hökümet hem diye gysışdyrmak isteýäz. Mesela diye biz Ukraynalılar çıksak, erti Ruslar hem çıkar belki diye miting edip diye Putin karşısına diye. Ine Ukraynaslar uruş isteýän halky size sen hem uruş etme diýip barışmak ister, yaraşmak ister diýip näme diýär diye. Ýöne biz şonu ýaly çıkamyzda diye Ukrayna'nın nemesi kimeli bu nemeler var ha şu biraz yadından çıktı. Adam aldalasan şeýle ýadyndan çykýar senin. Yalan gürlesen. Nasıl bilmiyorum neme bu Hitler'den kalanlar, Hitler'in kalıntıları. Bayram Dur. Siktirip suya düşüp gel bolyam sen nem etmek zorunda dermen berdi. Siktirip suya düşsene mesela her gün Ukrayna Sikeyn Ukrayna'nın yenesine mesela Ukrayna açıklamaz zorunda. Ukrayna prezident ettin hemen berdi. Zelenski'nin yemenesini sikeyin başkasının hem Putin'in hem bir zat düşündürüp otin berdi götüne seredip palbak otirayı. Как будто meni aýdyp oturan ýaly diýen Bayram. Bir adamga aýdan zadyny gürün berip otin sana. O, sen mi gowy bilýän ýa-da Ukraina watandaşy my gowy bilýär öz ýurdundaky zady? O adam deňizci diýip aýdyp otyň, uly wezipeli adam diýip aýdyp otyň. Hiç inlemeden ok. Ýa, bolýarlar, sen gelen ýeriňe öze bir normal zat bolmaýar soňunda da. Banderovslar diýär, owa Banderovslar. Al. Yok soruyor. Al 2 müddetden sonra azat çıkar. Sen nito demallyň diýip täni. Gelene bak, Azat, gelene bak. Azat ýokary çık münwere çık. Sen çıkararsın alın. Yo biz Azat ýaly dälle, biz ýene insançyl dawranýarys. Gelip bilen o görýärmi? Mene çıkarardım yani. Mene alırdım ýokary. Öd aşyn ödüne ýydyrirdim. Sere diýokla diýe gelen o görýär. Wah Azat.
Sen gelersin. Yanlışlıkla bir gelersin. Yukarı çıkat aytmay. Bu eden yaralan iýden tägen bitene. 2 günläp ağlaryn meni şoň üçin. Düzeler. Yakın vakta Ukrayna yine biz diye burnumuzu sümüğüne akızıp kalarız. Bugüne diye bir zat bol ya bakı sana diye. Öyle diye şey etmeli bayramı diye. Bak merif. Ne haydi bak. Ay gaty bolmaýan bolmaly menem aýrymjylyk edýän şu ortadan Ukrainanyň arasyndan. Orsiýada Yok. da gitdim, Ukrainada ýaşap ýönläre. Iki ine luboy adam bir zatdan deňeýär o. Men ilki gidemde, Orsiýada gidemde Türkmenistandan gitdim. Aýny türkmenler näýle bolsa, mihman söýür. Biz Aşgabatda mihman söýür, sıfır diýerler. Ýöne Türkiýe gelýän ýa-da Orsiýada gidýän Aşgabatyň gapçy %100 bolupdy, ýagny biz gaty musafir sever. Orsiýada gitdim men, näme üçin geldim? Gödek gürleşip, gyýgyryp üstüňe. Gyýgyrnakdan повышенный tonu bolýar, kabuty özüni arýyt hasaplaýar, senim какой-то шлакla. Ine biz men çykan döwürleme diýenler, biz Aşgabatda daja utoran küntülerim çilimjeken akda, şolarym bukulyp çekýärdi çilemler. Şuňamy näçe ýer döwürdi. Olar da bolyn bankda işleýänlerim çilimjek awtobus astanokanyna durup piwo içip daýyp dur. Geň görülýärdi. Näçe bir bilen beýt gürleşýär. Ondan Ukrainaga gitdim. Ukrainada da şoýaly içýär. Ýöne da takoy stepni civilni daro halka gürleş edepli. Benim owdan ow. Erkegim, aýalym ikisem bir gök gözli, uzun moýly da takoy stepni adam görýär bir jynyň alýar bilýär, sypatyny zady. Şoýaly. Hiç ýani erkeleými naprimер. Erini gawanmaňlyk sıfır. Sen musafir sever ya da pulun bağdığını bilmediğin orslar gaýtyn beter bilen. Davay suda. Şonu bilet ýigrendim de orslar. Ondan çempionat mire gittim. Bilema haýtym açdy onu. Finale gittim. Ey, ona naýdar o. Как вы нас заебали diýdiler o. Şu Kirgiz, Uzbeki, Kazaki diýipler. Türkmen diýemdiler. Şey diýdiler o maňa. Prosto oturup men ejem we pardon, men atam urşdy diýdim. Kontuzyon bolup geldi diýdim. Ýani şu döwlet üçin, şu Kremlde sen prezident oturmak üçin diýdim. Men atam kontuzyon geldi diýdim. Haram da diýdim. Bulan men ýurdum diýdim. Şu men atam diýdim. Şu taýda jan bermet diýdim. Ýöne kellesi samsyk bolup geldi diýdim. Şu ýurt üçin men diýdim islänim ederin şuna diýdim. Islänim diýerini saňa diýdim. Orsiýada samsykla şol ýaly aýrýar biz o. Ukraina oraya lat yok. Yo, o tarafına ben koşularım sana. Seret bizden hem oldu. Mesela Rusya'da ne el diye mesela. Yaşa oturanda su sorasan vermeyet de ikinci sınıf insani al davranatla. Özlerini bir kilo asobu görüyorlar. O tarafına ben koşularım. Çurki diğer yana bir zat diye. Karoç seni hasap etmemizlik var. Yöne bayramın gelip berde bir zat düşüntürüp otursun. Özü oraya başta. Düşündürmene başlayan ya gepi düşünün okşa oğlum. Men ayda oturan zadım otaydan hem ayda oturayım ben ona. Uruşu biz başladan yalı diyorlar siz diye neme diye Rusya'nın golda yalnız onu ya Ya bayramla ne için bayram? Bayramda zaten 99'da bayramda. Biri yok ya da senin kim ya da artık şu. teke Onu yine katı görmeliler ne bayram? adam ben nerişte diyen seyret. Napırmer bayramın özü düğüne çeller Rusya'da yaşayacak olup götünü yırtan oğlum biliyor musun onu? Rusya'da Tamam. mazin açacak olup Rusya'da yaşayacak olup götünü yırtan oğlum. Bir yerden şans geldi Amerika gitti indi Rusya'ya ervet oldu. Ya bayram Var berde bak benim düşünmedim şu an. Rusya'da yaşayacak bunun Rusya'nı kollamakta ikisi deň zat bir zat der brato.
Vaktında goldan adam da şo bilýärmi? Vaktında şo goldan adam Russiýa. Ha, ana onu başga gurrun, onu başga gurrun. Indem Ukraina boldu. Bir adam başında kim bolsa soňunda da şo bolmaly da öleňde, doğulaňda öz bolup doğuldyňmy öleňde de öz bolup ölmeli. Ahmet bolup ölmersiň ha. Ne üçin türkmen başı rahat bolup ölüp bilmerinmi? Sen bol Türkmen başı bolsa. Ben goldar seni. Ay türkmenler zaten hyzmat etmeli öwrenenler, maňa da hyzmat edäsinler o näme? Men şondan kem yerim bar. Menem bilet ekonomist ödüm obrazowaniýam boýunça. Stomatolog däl, ýetim däl. O urlup bolmadym ýetimler köşkünde. Mehri gördüm. O size de beren şu mehri diýip bilýär o menem. O ne diýmez bayram gelip aýdar an kakan seni urýar da dur kakan seni urýar da diýip başlar. Ýok. Men beýdiýem ha, Ferit, bir mehri görmedik diýen şu imin o ýetimler köşkünde uranan çağalar görgüller. Şolar distisinde gelýärler, waspitatllar, olaňa öz çağalar bar. Saňa da näme? Sen ýalyk sallatýarlyk seredýärler çağalar. Düşünýärmi? Çağalar görgüller. Uje kiçilikden görenak eje utaýma agyrya, eje mektebe gitjek ýalat ýok. Olar uje kiçilikden robot ýalyk. Men gynanýan şu çağalara. Şolaryň ejesi, kakasy 90% şolaryň ejesi, kakasy, ejesi ýa kakasy diri. Ýöne ýetimler köşküne öýrär. 10%-nyňky full ýetim bolýar. Daje türkmençilikde bar, full ýetim bolan ýetimler köşküne berilen ha, men öz garnaşym madara karoçy äraýal ikisi awariýa bolup ölýär. Şolaryň çağalaryny 5 tane çağasy bady. Her dogan allo birini öldürne. Şu çağan ýetimler köşküne bermediler. Türkmençilikde şolat bar. Öyle ýetimler köşküne berýärler, onu çağan, soňam näme garaşýarlar o çağada. Hani şahatlykdan herkim bir zada garaşýar. Doğannam şahatlykdan ütküskün da garaşma. Şahatlygyň bedresini şolat guýulan, ýagny gutusyna lara. Şoň içine çaý goýsaň çaýly bolýar. Mehir görmedim, mehiren berip bilen gon adam. Şoň üçin men ondan gaty görem. Bayramyň ejesi we näme şoň ady, aýtsan adyny. Onuň wideosuna gördüm-le. Hakamnat Hydyr. Birinji näme diýär? Nurmurat Bazarow gelýär, doňuz diýär, onu çykaryp goýberýär. Ondan bayram bilen bir zat diýär, bayramam çykarýar. Bayrama oňa siktir diýär bayram. Bayram çykarýar. Bayramyň arkasyna şu urrun diýär. Men näme iň bolmalyna kakamny gördüm diýär. Şo näil kiçilik o özüň kiçiltmek. Ýagny men kakam ba diýip şoňa gowanyp gurulýarmy sen? Sen kakan bolmasyn o sen ýalyk çaga bolandan. Terbiyesizlik diýärmi şu? Seret men saýlap bilen öz ejem kakamy. Baky, saýlap bilema. Ýagny şaga dünýä geldimi? Sen şoň ýüzüne basmalylar o sen ýetimlik o. Ýani sen kakan taşlap gitdi diýip de. Çok iň uly günä men üçin. Näme üçin sen şonu edýän? Sen Allahdan öňe geçýän o. Yaradandan öňe geçýän. Onu etmeň o. Nabar şonu gollan. Işler ýa-da üstüne batşak bolmaň şoň. Şahsiýetine ýetjek bolmaň şoň. Ýetim diýip bilerim, topoy diýip bilerim. Sen ýokduň ol efirde. Men prosta wideosyny gördüm, nareskasyny gördüm, başga biri bady. Şu ýer eşitdiňizde diýme o, aýyryn şonu. Men şu bayram men halamak bilýäňiz öňe. Ýöne şu taýda men Hakamat Hydyrowyň 2000 eden reportajymyzda şondan soň çykyp ýazdym men. Gow kommentary ýazdym, betinden emmela razlaşyl Popovçkym girip okap görersiňiz. Hydyrowyň kanalyna girseň badyr. Ay görürs. Ay bilen wagtlaý her kim bir zat ýa. Sen gaty köp bilýän o, sen Hydyrowy gollap ýörsiň do. Kim? Sen Ay ýok. Düşünjämiz denk gelmeýär, nirden golda? o geçen gün o näme etdi o maňa näme diýdi? Alfons diýmedi. Öwüzeliň allydyň ara sen. Ha.
Bir zat diýme sebäbi dogma. Eşi erkeklik mi şo dogan? Meniň iyisi şahsiýetimde ýetemek hiçsin. Yani Lukaviç diýen ağlayan diýen ýa-da diýen ne zatym kimin aramyzda tatatat guruluş. Gelipden milleti öňüne çykyp bini öwgedilip planlayp. Dogan ýakan iş gobranjy. Ýyle tökmed atmak. Sen men diýip bilýän aşmady. Sen öz radnoy doganyň sen özüňden senden geçdi diýip iki dogany keneň senden geçdi diýip bilýän. Balnoydan masyp bilýän. Şumat basyp durşmaly. Şu taýda efirde aşagyna ýazyp bilýärdim. Ýene bor deň bolmaýdy. Ýene sen şu taýda diýmediň, men senden garaşyp durdum. Agam dur. Böyle Emira ni taşrak götürüp döşonky. Ay Hıdyrov fat sen näle bolsa tolerantny serejäň. Hıdyrov dur, brato. Meni özgürliğini tanayan. Sen şumat fuflogan ýa-da. Niýe şeýtdi? Näme üçin etdi? Näme üçin beýdi ýa? Näme üçin alaň ok? Men zaten Al diýip aýtdym men o taýda dinlemedim. Tökmed atdy ýa-ma. Tökmed atdy. Da kazatsan bamy diýmeli? Aýtdy. Öyle diýen o baka sen boşlar arkaňa ol degişenler. Sen kim men? Seriozno boldun görtenime. Yo doğru. Al nämeni teken alay zatym nemetdim öyle almadı. Nämedi de şu näme diýeni düşünýärsin da hazır ýazma düşürüp bilemok. Yo doğru bir zat diýdi o taýda. Yalançy diýdi däre karaçy kulturun dille diýenmizde yalançy diýdi. Ona çok videosunu aşağına yazdım da men onu goýuyorum. Da kazasyz öňüne bile. Neyse adamlar giňmeliň o. Yani her kime düşünjek bolun. Glazokdan seretmeň ýa-ni Hayt Bayfam aýtdy öz kanalyna. Listin ýüzüne toçkan görjek bolmaň. Toçkan daşyna akçy listi görjek bolun. Düşünýärmi? Kapyňy açyň, giňme, her tarapdan seretip görüň. Her bir ýetim ýerine sizem bolup bilerdiňiz. Her bir ýarawsyň ýerine sizem bolup bilerdiňiz. Adama edip bilsen ýagşylyk et. Her adam öz içindäki zadyny türkýändir. İçinde awyn türkersiň. İçinde ýagşylyk, söýgü, bagtlyk bagty şol zady türkersiň. Bu kadar basit ýani. İt bolmaň o. Zarajon itler ýa 5 itler ýaly korp görmäň diýip türkmen bolsa. Ya da Çeçen diýip ýazmaň adyny. Niýden Çeçen diýip alýan? Haýsy Çeçeniň niýiginde türkmenlik gördüňiz? Gelin men ýanyma. Hiç Çeçenede görmersiňiz türkmenlikli. Mene türkmen diýene kim näme diýse de hiç gilnemedim ama kemsinelmem ýok. Gaýtam näme gurur duýanda türkmenligime. Dost men nabarot Ukrainlara diýen hemme türkmeni men ýaly owadan diýen o. Hudaý ba. Gören türkmeniň menden owadan diýen. Iň betni şan men diýen. Onda meni görmändirler. Onu şu türkmenler şeýde men diýen şolary. Ine Ukrainlarda da köp inglizçe bilen aktar. Men ýani ay men okamadym, zat etmedim. Şu okan bolsam men has bilim türkmenlerimiz bilýän biziň şeýle bir paýhasy öwgän, çiğişirýän şoňa isleýän soň aýdýanlar. Türkmenlerden şolada garaşam soň. O bilim Türkmenistana gitmek isteýärdiň bärde işleşsem ama Ukrainslar onu eýşolar diýä gidesimiz gelýär göresim gelýär Türkmenistany sen käne öwgän diýä men naharlar barada. Käne aýdyp berýän biziň palawlamyz we mantylamyz we oramyz we çalymyz we diýipler. Görmek isteýärsiňiz diýä YouTube'dan atdan görýärler, Aşgabatda görýärler aslında onu. Öýe gidesim gelýär. Ama aşbahanla görüp tanışdyrasym gelýär, owa gidesim gelýär. Dağlara artşmana ekdip bilema götünmüş ya onu. Yurt yapıkta. Bu ganida başına geçti. Kak budda öz şahsy firma ýaly.
isyan alýa isyan alana. Nirde o adalet o? Sen ata-babaň gany nöküşýäli, biziňem ata-babamyz şuda gany nökdi. Sen ýurdun bolşýalyk, biziňem ýurdumyz şu. Sen iýişiň ýalyk, bizem iýmeli. Birinji oçur çagaň iýdir, soň özüň iýdip ýöne erdiden aturman. Sen çagaňa seredip bilmedik bolsaň çagany ýasama. Sen halka seredip bilmeýän bolsaň halkyň başyna geçme. Nä dogrymy? Doğru. Näme diýär türkmenleriň betini şan? Geçdi. Onu ýaly diýmäň abi, hiç kim betini şan zat onu ýaly zat ýok. Małdes türkmenler mertdir. Hay bile. Doganlym ýaňam bir genejeme çykdy ýokary, o rak keselek eni görgüli. Ýüregim mara elegelek boldy da sesini eşitipler. O derece mert aýal doganmy. O pul dilemedi, hiç saýdan akdara. Pul dilese de aýtsa da haky bar. Çüroýdan sorana, ö türkmenden soraya. Ýene-de şoýa ýagdaýda çekinme, arkaýyn. Pul gerek bolsa-da, näme gerek bolsa aýtmady siz. Edenem bolar, etmedigen bolar içinde. Bu aýyp zat däl bu genije. Yani bu şoňa bitýän bolsa işiňiz. Soram onu hiç aýyp zat ýok. Mydamada aýtmady şol zatdan. Kıyamet günü goňşudan näýdi? Biz hatta goňşam diýip biz dogan barymy. Şo genejemiz ýarawsyz ekeni, o seredýänem gyzy, gyzynyň öz çagasam bar ekeni. Onu men ýa genejem özüne de aýtdym, geneje seret hiç bir çaga öz ejesini atasyny hiç bir çaga öz enatasyny oraya pikirden ak geneje. Sen hiç kime agyr ýük bolýan nälisin? Onu çagaň aýtma, düşünmede şol zatdary. Sen düşünşiň ýaly. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sen düşünşiň ýaly ol sen gyýdym soraýar düşünýänler geneje. Yani sen ölejen taşsamarsyň ýarawsyz diýip. Olam taşsamaz. Olam çaga ýetişdirip gelýär. Şoň üçin Ben beğerdim bu gendice. Efirde olsa bir alay ýokary nomerden alaly zady deli bir kömek edeli. Beğerde bağ olsa. o Gulcan Max Alay dostum ýokary. Ne uğrattım? Ertebirun özümden bidem ürkütmeliň biri bidem dost. Näme boljagyny belli-de. Eli bu arada Türkmenistan ýagdaýlary ýitip gidýän her hil nemeler bilen gelýän, atlar bilen. Alo. Bıraktım. Ay edilmediyen TikTok edin ýükgede blog ede men täzeçen. Salamu aleykum doganjym. O merdeyleňe. Assalamu alaikum ýigitler. Wa aleykum assalam. Bu da sanawdyr diýen ýok, öwürgellik gatygynanma Allahjan çekmäne gaýrat kuwat bersin. Şu tualete gidip özüňi näýine türkmençilikde aýtmasam aýyp, özüň süpürüp bileňe. Hiç kime garaşman, ana şu derejen tek ýetemek o ýüzden mutluym. Ýene de muňa da şükür. Yok, onu da doganjym Öýrem bilen gelip bilen akyla tamam dowra ýapyşdymam. Gidip gelip bilen o ýüzden akylaýan mertlerçe görüşýän ýöne söwüşýän. TikTok'da ýa bir ay boldy köp zadyny bilemok, öwrenmäne çalyşýan. Gyýdyma kömek bolsun diýen 5 kurşy pul gazanyp bilmenmi diýen. Ne bileň, bulam ýadat ýamyň maňa diýany bardy. Sebäbi walnasy bardy. Yswyrat kiläge etýär, ösjek bolup dur çalasta çykdyň. Türkiýede biraz İngilizce IBAN'ın oklo men ýok. sana gada oklayın. Tek paka gyýdym. Deme paylaşayım. Paka gyýdym. Emne kömek bolarsa da bilýän dogan ýaraň okmy? Ola aýyp zat däl.
utançlar der. Bu Halk bolup kömek edilmede aňardan kömek utan edýän ýok, hökümetden kömek utanýan edýän ýok. Şoň tek o üçin derejede ýetem ýetmem sen özlerine utanýan uday bar. Hi özüm bir zat edip bilmezmi kem diýende neji dik oturup bilemokda ýatyn süýnüp bagry bolan soň bagyryň ýerden alan ok diýär. Yatan yerimde diýen ilmuşany ýastyk goýup diýen öýde agtymyň bilgisayary bar, telefony bar, nujeli menen gramatny adama rusça bilýän kendim bu wagtlar nujeli şu tehnikany öwrenip bilmen, Ay öwrenjek bolan. gelince sen böyle bu galçy bolsaň bir kredit saldan lat çykaryp bilýän gerek bolsaň da sen arkaň Kredit başlaýan ol işte. bilen, Sen debit maňa kredit bilen. IBAN'yň uğrat nimeden özellenýär ýa-da ýa nomerymy uğratdym men sana. Häzir oňa sizin teklim etmän diýip otun päslemen diňläp otun. Sesini de işlenmede begenýän TikTok'a girip köp kişi gerçekten ýaman boş konuşmalar köp ekenlikine inandım ýöne. Geçen hepde de bir kuşsanyk şunýaly gepleşip oturan oglanlar bar eken Türkmenistanyň ýetlerini owa buwa öseliň gideliň işlemeliň diýe begendim şoňa da menem zatlaryndan alyp goýdum öz adyma. Bir giden makineler bar eken ýöne dogry aýtsam keserlip aýtmady tönýän ýöne aýdam owa men Gelince elimde utanma, kagydym ayıp bar. değil bu zatlar. Gelince hiç kim dile Türkmenistanyň avaran ok ýetlere keselim kagydym öldüm. elimde gerek bolsa. Her kimin ejeti var, her kimin bajety var, dogany var, jigiti var, gyýdy var, çagalary var. Kıyamet gün goňşudan ýa dogan bir Allah kömek razı etmesek, bir ýerimize el vermesek, el tutuşmasak birek görüp alyp çykyp bilýär. Ana şu ulu kömek şu her kim ýorgany ora aýagda diýer. Bir ýerden bir açykdamsa şoňa ora aýagda otulsa da iň kötü ýere men 2 milyar 200 tülýärdik jaýdan çykardylar. Bir hepde boldy 10 gün boldy. Çykarynlaryna bol 3 gün boldyna taşandyk 16 milyar kira gaty. Ýagdaý agyrlaşýany bildir ýani gyýdymyň gowy ýüzüniň garalýany gynanýany. Bildir 16 milyar ýeközüne ýetip çeksin ýani. Nirde nimeňi ýaşaýan ýeriň nirde? Türkiýe. Ýok şäher, haýsy şäher? Efen ýurtdan şo dudular taşandyk. Dudulyda gyýdym bir iş özüne iş açjak bolup açja. Açdy dende gaturupdyr bilen ok. Ýöne umytdyna da alyp çykaryn diýä onu ýeközü kyn da. Ýeközüne kyn. Antalya'da öýme var istesen. Boş duruşma. Ýok sag bolun Antalya'da siz kiradat güýüriň. Menden ama adamlar wadyr kömek edin men tek paka ýöne bilip Allah ýardym etsin. Şondan şu 16 milyar kira birazjyk ýardym diýdin ýene. Şunam tap bilmez kötüm. Gülcan Gönül'de. Hı? Gepinizi kesip başlan. Şu aşağıda Türkmenistan yazıkla. Yankı çıkıp giden oğlan. Türkmenistan ýazykly. O yani çıkıp gitti. Hı. Yine şu nemesine, liçkasına nemedin numarayınızı yazın. Sonra otur aşağıdan. Ovazı yine Ya da bir video çekip koyan, gelince özüňiz video çekin diýem IBAN'yňyzy paýlaşyň. Her kim 5 manat 10 manatdan ok bar, ýagdaý bar adam. Ýagdaý ýogum dilek eder. Ona haýyr. Men ýok sag bolun ýok. Şu edip bilsem men öwede geldi siziň aýtýan zatlaryňyz ýa bir igradat bolsa zaten men etýän işim ýok. Tüýnüp ýatyr. çekinmeyin. Kömek edecek oğlan kızlarımız var az birden bolsa da köpelişerler son bilen. Eğer utanıp zat edýän bolsaňyz nemesinden näil diýemese öz liçkasyndan nemede sora oturanlara liçkasyndan ýazaýyn gaýrat edip. Men nemeden ýetirdim onu. YouTube'da paýlaşan bu ýaýyny YouTube'da doganlymyda da aýdaryn doganlym 5 lira, 10 lira, 50 lira, 100 lira näme artýan bolsa gaýrat edin elle berip tutmasak bir ýerde. Nerede edip bolan işi öwrenip bilsem bolýar maňa şu uly kömek, siziň şu sözüňiz uly kömek. Gence işem öwrenersiň alat etmesen işini, işem soň bolup gider öýde. Ýokdur. Simbol ra. Çağalar var, gözü çiş bolan çağalar var. Gaty agyr çağalar var, men olar waka men 63 ýaşadym köpüm geçip adym galy. Howa ýöne gyýdym gerek, gyýdym şu ýaşasam gowudy. Derdi
Diýme dogan. Oğan şu Näme gerek. ulluhan Emmek adam şeýle aglypsa bilerse pok bilen öňünden aýşmak çykan men edi bana. Yok ötüyor. ağlat, Ýagdaýymyza görä. köpüğüm yok. Men gaty duýgusal birisiyim. Yani beýle zatdyr diýende men O zaman nasıl soyunun iyiydi. o men ýaman ýüregim bar. Ezilýär şu zatda. Kalbыңda, yüreğinde sağlık Tit gider. bolmasyn ýeken guruluş. Ýene men kän üzülýän. YouTube'da goýmurda problema da men goýaryn. Men elimden gelen etsek, men hiç kimen dilä balamok. O hiç kime zorluk yok. Kim edesi gelse eder genizi. Edesi gelmeyen dile eder. İn olmanla şolan bir peyda. O bärde aýp zat yok genizi. Her kim keselen bolup gördü, her kim ýaragsız bolup gördü. Men iki aýagym döwdürip gören oglan. Onun ýa-ni tualet işlerine öz aşaň edýän. Hani bagşarsın da şonu bilýän ekeniňde keselini elbet satdygyny. Utkory getirip goýarlar. Ýaş olanmakdan döwül iki aýagym ýykyldım da. Namarda mätäjilimi diýer şu taýsa da şu. Şoň üçin aýplar ýok genize. 63 ýaş symboli näme ýaşa Koşuldum men. Nomryň ýazyk goýberseň boldy. Ondan bir näme diýerim. Ýitirmer bolsa ýitirir. Kömek eder. Düşünmedik. Gülcan abla. Var ekeni Gülcan abla diýip mesaj attım şol oglana. Nemesine girdim. Men şu otuýarym şumak görýärm efirde. Gördüm. Sana yazıptır. Tutmasdan sana yazıptır. Oo. Ama başarsınız gayret edin. Öwreli gir bilmedim men girjek boldum ýa on. Öwür geldiň agardyr girmek. Ýa nomer genize ýazyp alanyň 380 97 160. Aldım. Begencimden azıcık şu kelle ama nemette heyecan yaptım o. Satırlar. Kampanya başlayacak, gelince bağışlan. Mergen ağa sizlere meştelindi bir zatlar. Öz geldi, koydu orta, başını başlattı. Türkmenistan geldi, sağ olsun başlattı. Mergen ağa, açıklaman bolsanız. Boldu. Men zaten benden takip aldım mı ya zaman. O Gülcan apa Mergen ağanam demetip bilýäňiz, Mergen ağam öz çäkinde bir men daşardan ýakyndan tanydığım üçün daşardan bärde aýdyp oturmaya, daşardan edip bildiğini edýän adamlardan biri. Ýene aşağıdan bar bolsa reske alıp bilýäs. Ýokara. Mergen size yolladım mesajı. Boldu. Oy da bakma. heyecandan var kellem emetti. Yok. Sen maňa näme ýaz? Nomeryň ýazarsyň da men ertesi YouTube'da da goýjak. Herkim adamlar taňajaň eder. O Ýyň bolmana söhbetde şolarsyň, gurlaşarsın. Menin tek Çekinjek adyň. onlar agyr Ýitirjek adyň ýok. yasalak hasada däle azıcık ýöre bilýän, gedi bilýän, getiren datçaşdan iyi bilýän, ýurdu bilýän. Hudaýa şükür geniz. Hudaýa şükür onlar agyram däle. Onlar kömek bilýär. Ýok ense. Internetip bolsa toýuňyzda, agtyk toýuňyzda bararsam gatnaşarsam. Gelnije bärde herkim göwnünden çykan edýär. Zor bilen ya biz sizden zor bilen demedimiz yok. Herkim göwnünden çykan edýär. Ayda 5 lira bolsun, şolam o göwnünden çykypdyr. Iň uly zat şolam. Bu bärde siz bizden kömek soraňyz yok. Bizim içimizden gelen zady nemede oturýarsyz biz bärde. Allah razı olsun. Men gerek göze görüntülem saň edibiljek, özümem görkedi biljek bir 10 ýyl bir özünde seretmeýän adam däl olýan. Ýene şu günne sabah kalkıp günü görebilýän gözüm körde peselýär ýene gowy. Görebilýän Aýtmagynda iň uly awry näme, iň uly bir mertlik. Yani çıkıp gürleşmeniz bizim için iň uly bir mertlik. Togan. Alo. Eşdili aýdyberem. Aýdyberem. Şu taýda oturan oglany men kömek etmeye taýin etdi. Allah razı olsun. Ağzınızdan Allah'tan näme muradınız kabul etsin. Hepsini kabul edin Allah'ım. Yüreğinize sağlık versin.
Bir hil bolýan aýdyp gördüm ama utançyman. Hiç şirin Yok olmayan yok. adamda Sen Aslında bolýar da 7-nji hastalyk, klasdan bäri biz bara näme bilen hastalyk türkmen bolýan da. başgalar bizim öýüne wepaly bolmaly, işlemeli, çağlarına etmeli diýen düşünje bilen diňe işläp gezip golun ýolda turan çingene Vay Allah zaman ya dilencilik yaptıran ok maaşım o da şükür diyen or gıydım olur denen kendi kadar diye. Yok men işlev aldım şaka için diyen. Ne öyle bir iş diye işlev almalıyım düşünce var da bizde. Yeni birin gelinemiz mert malatsı bu işleyenler işleyen gatı işleyen hemmenizden şu yayını dinle oturun var olsa da yüreğine ağırdan olsa mı hemmenizden bağışlan yüreğine ağırtmak için aýtmadym. Birazajygam bolsa yok bilýän yok. zatlaryňyz Türkiýede plan da dedi pul gazanyp bolýar gelneje ýatan ýerinde bilgisaýaryň wagty telefonyň wagty birazram oşça dilzat bilýän bolsaň kömek edel diýmeňiz bekledim oturanjy ýerimde. Meniň gyýdym maňa 200-300 TikTok'uma men gynanmaýyn diýip asta menem yaraman ýatan türkmen çagasy yaraman ýatanlara menem atýan. Nädeýin olaň ýagdaýy menkiden amagyr çağına tez baglanmak wapşe erwetdir diýenler. Yok, Gelnece o bazıları iş meselesini Özgel'de öğretecek. Sonsuz karar verirsiniz deyip ayttı. Onun dışında hazırda aydı oturanlarımız uje bizim özlememiz. İçimizden gelen yağday diye. Allah razı olsun. İçinizden gelenine bile beğeniyen. Şunu yalak ki bizim gelinemiz mert deyip yor, oğlanımız ondan mert görüyorsunuz mi? Her kim içinden gelen zetini Allah hemmemden ölmeli doğru aytýanyz ýöne bu dünyada köşüňe mala puluňa mala ana o wada jaýmydam dur şäherde de jaýmyz dur. Satjak golýar şu wada o wada kin ol satyp bilen okýdym gysanyp näme ýugur satylmaz diýen inata ýurda satylmaz diýen amma bir onu satjak bolýanny bir 16 milyar töleýär eje wagtynda satylýsan derdiňe ýaratyn nipun. Gyýdym meniň gowy Türkmenistan urat ýene şo taýda patam alınıp wahyy pahyryň öýüm ýokken Altymrat bara. Dünýä bütün belli. Dünýä nemesini alan Altymrat öllü bolýan ölende garajyndan çykardylar jaýa başladypdyrdy. Garajdan çykyp gitdi şo ýigit ana hemme adam gally. Şoňal erwet gürrüňlerim hile etdi meni satmagydaky jaý diýenin tekgun görmeliler. Kıyın ýagdaý. Ýöne hemmeňize sag bolun. Allah razı olsun. Öwedgelle aýratyn jaň etjek, öwedgelle spasiba gynandyran o zaman başlaň men canly ýaýyndan çykaýyn sagat 1 bolup bardy. Bol bol gelince Nasrettin Niyazi hiç aşağı düşürme. Ýok men çok mutlu Vicdanı rahat sizin. bolsun. Allah şifa versin edece. Amin amin. Habarlaşarız. Mutlu Bana olsun. yazarsınız da ertir. Nesip bolsa inşallah. Sag Gıydın bolun. adam ruhtan düşmesin o gıydının yanına. Bir de madırsı doğanlar ama madırı yeka değerler gıydın. Yadından çıkarmasın. Adam gelip şu gün bir hili gatırak hele kölen 2 tane yürek derman vereyse ne diýsem. Saranıp gitdi. Men sana hemmeni ýazjam bereýin diýip. Ola motosiklet sürýär, eşekkar motosikletin üstünde işleýär, gara ört bolup garly. Ýüregi diliklem gyýdy we oňa ýetsin, maňa ýetsinmegine gyýdyna operasiýa etdirsek diýip näçe ýyllar pullygyna doň. Olam bolmady. Iň soňky nefetine çeni geçsin, şo iň soňkusyny etmelidiler. Türkmenistan damar tıkanmasy bar diýdi. Şeýdik gyýdym Türkiýe geldi aňyrdy. Men gowutkam gaýtdol. Ýöne şu çağız üçin ýaşady Türkiýede ýaşady gelip ýaşamady da Türkmenistanyň howasyna dem aly bilmedi çağasy. Ýüreginde dilik bar eken, damar tıkanma däl ekende. Bulam kıyın yarawsuz, ece yarawsuz, çağı balina ýaşana nikamo ne нужна diýär awursular. Yaramasaň ýöne ýene iyiligiň aýnasy, hemmemiziň serine bugün görünmez aňrymyz görünüp dur, ýalan sözlemäň geregi ýok. Hemme zat öňden aýdylan, goýulan. Başarsak Allah janara hiç kime dilencilik etdirmesin. Allah jan dert beren şifasyny bersin. Ýöne birazajygam bolsa bir zat Gelince bir zat diýsek bolýar mı? Ha men diýenin umyt dürýär arzu şu öwrelliň aýdan eşdip vay menem şoňa kellem arsam öwrensem elim boş diýen umyt düredi mende de arzu bilen ýaşaýar adam. Yaramaýanyň diňläp oturmagam kıyın derdiň diňläp oturmagam kıyın inne aýdaýyn. Biz normalde
efir edip şunyaly öz geldiğin nemesinde YouTube'da paylaşýas. Eğer mümkün bolsa, kaneşne izniniz bolsa bu indi siz çıkıp gürlänýüz üçin diýäsde. Berde siz hiç kime içkili kömegim soramadınız. Biz içimizden geleni aýtdyk. Siz sadece iş hakkında pikir alışveriş edecek boldunuz. Biz içimizden geleni işe alışverişe öz geldi. Ben öğrederim deydi. Yani son karar siz verirsiniz dedi. Kömeyen biz içimizden gelen üçün aýtdyk. Yanlış düşünen bolmasın. Eğer izniniz bolsa İzin mümkün bolsa video paylaşyp dinlenip yaşayacak zadım yok. Bugün olmasa erteri ağırlığım yüze çıkıp duruyor. Oşuktan gücü gitse gıydım baka. Inne Japon batılarını $150-190 verip Alman'a şu neçeni gücü yetsedi. O kirasına 16 milyar versin mi çağatına kostunu terörünü beylese açılır onun. İlilin aynası men canlı yayını açmana bile utanıp durmak yönü. İntek diyen gözüm görüp dur, elim işlep dur, kellem işlep dur, tuvalete gidip gelip bilen menden izlerim gelip yor mert dolayınlayanlar, mertlerse de gelip şuna. Allah buyuktur. Belki yarın bir gov havar çıkar bir yerden diyen umut var yine. Siz zaten mertliğiniz belli ettiniz. Mümkün bolsa şu paylaşalım dedik de onun için. Sonra sizden izin almam etmeyelim diyes. Yok paylaşın gerek olsa suratımı oy paylaşırlarsınız gerek olsa Yok estağfurullah. Surat at bize nemeden mi? yok ne men gizlenem ok hiç kimden diýmek isteýänler. Ser onu ýylyň aýnata men taman olar yaramaýanym bilenler wadyr hogus ýyllyja yaran ok diýen olar. Gizli zat ýok diýmek isteýän ýylyň aýnasy. Bugün olmasa ýaryn ser onu açylýar. Doğru aýdýaňyz. Ýöne sizin şu sözlerinize gatty begendim. El uzatýanyda begendim zaten Türkiýe gelen nemeleri el uzatylýany görüp oturýan bizim Türkmenistandan gelen agyr çağalarymyz, ýenelerimiz bagasa yaramanyatdan ana mine git bolup rowlan gelipdir. Bilem ok ýaşyny kän girilem ok görsem ýüregim erbet dolýar diýip çykýan. Ay bir universitada bardyr 2-3 defa operasiýa bolupdyr. Ijesem agle onam ýalňyş operasiýa etdirler. Kıyınla näme doza men eken way Hudaýa şükür men ýaşadym. Şu çağlar ýaşadyna diýenler iňgowy sen agdyňym diýenler. Şuňa şükür et diýen özüme. Sabırly bol diýenler zor. Ana ýene de gürledim bir giden sizin wagtyňyzy alym size daraňyzda Niden özüňiz? Türkmenistan mardan birinci mikroraýon Ahadjaýewden smak kafeňe anlaky. Yo Mardan kän beletler meni Aşgabatdan atdan kalyp pikir etdim şonu soradym da. Yok Aşgabatdan ne mardan. Şäherde lollukdan oba çykdyk, obaýda ýaşadyk, oba gelnem bolduk. Şäherde de ýaşadyk, şäher gelnem bolduk karoçy. Bilýäs öz ýerimizem hemme zatymdan ýaşymyz 70'e giren soň. Ýene de ýaşamana çalyşýar da adam pakerde 63'e girdim indi. Zirde uranna ýene ýaşajak bol. Yok men ölüme taýýar ýöne şu yeter ki düşükde ýatmaýyn. Şu gapa bakıp ýatmaýyn, gidip gelip bilen şu tualetçime adyma da iň merkez ana şu uly bagyt. İnşallah mezarlık olar. Ana Yani onu ben size ekledim. Yankı aydan oğlanlarımızın nemelerine liçkesinden haberleşersiniz. Ben hep size ekledim. Ben hep size 2-3 günden neme telefon can ederim ya da liçkeden yazarım size. sağ olun. Aha. Gowratlar bilýän bolsaňyz öwredin. Ya adam bagyrda ýene umytdan düşenokda. Sağ olun Ona Tara. bir zat edersiniz. O meselesinden bir zat edersiniz. Bolýanda men şu ýokarky kresti wagtdan çykýan näme? Doğru. Patverdik. Ne vatandaşlar edip bilýäniz bolsa yani elinizi bir zat neme edip bilseňiz kaneşne gowy bolar. Birbirimize destek çıkmak şulan bir birleşmenin alamaty bolýar da. Az birliği. Ola yo 500 lira, 1000 lira bilem her kim yorgonna göre 50 lira, 100 lira ýerde giden ýoluňa da çykýandyr. Sen üçin pul eldir ýöne.
şol ýaragsız adam üçin özümni işden bolup gören soň düşünýänlere ýatyp bolan soň 3 ay ayağım döwülüp ýattym nara. O içim ezildi-de, ýüregim prosto şarpa-şalan boldy da şuma. Ordan o tüýürnär. Gaterwes da ýaragsy Hudaý saklasyn. Doganyna kömek edip bilseňiz, edip bilmeseňiz dilek ediň, doga ediň, kösenmesin doganymyz. O Ayda 500 lira nemedende de naprimер men bir kişi diýemok kaneşli şunu ýaly ine başga da oglan bar mesela oňa da men ýaman gynaldym. Ine şunu ýaly nemeler kesellerimize öz özümüz eýe çıkmasak hiç kim eýe çıkmaýar. Ayda naprimер men prosto primer alýanda 500 lira zat edende aydaly hepde soň hemmeki men bir ýere gidýär, kafeýe gidýär, diskoteka gidýär ýa bir hepde gitmäg. Bir hepde öz vatandaşy üçin gitmäg ayda. 3 hepde git, bir hepde gitme. Ýama öz geldiň ajy ýaly bizim üçin hissat bolsa da bir başga bir vatandaş üçin belki de has uly bir zatdyr şo. Конечно. Biz aýdamyz ýok, bize beriň, biz berelim diýemiz ýok ýa-da. Diňe özü bilen dialog girin, özüne nemediň diýäs. Ýoşça da onu aýtmana da gerek gelnäçe bereniň hem aýtma. Hot sen bolýa 500 berip bilmeseň 100 ber, 50 ber, şolam bir uly bir zat. ýa-da prosto jaň edip ýagdaýyny soramam başgaça. men şeýle bir zady näme etdim-de baky öz durmuşymdan aýdyp berýänlere. Asly halal adam, ýani ýüregi päg adam ogurluk etsin ýa-da bir zat tapsyn ýerden tapawdy ýok. Ogurluk diýenim şu zatka da bolup bilen men ýa-da ýerden pul tapsyn şol adam bar, şonu özüne alsa, şola siňen eken şoňa. Şu gidýän eken. Ýöne asly pis adam, ýüregi gara adam alsa siňip gidýär. Ya maşençisi bolsun, dat bolsun, şol alsa özüne siňýär. Inni ola bir ikincisi sen näme etseňem, ýagşylyk et, ýamanlyk et, şol iýdine 10 gat bolup iýdine gelýän eken. Ýöne görkezip ine men wiza çekip ine men pul berýän jezene buranky men hiçim halamak da şol şey görkezip edýänler. Bilemek şonuňky kabul edýän Allah Taala. Ýöne görkezmen bir elin görsün, ikinji elin görmesin, ýa bir gözüň görüp ikinji gözüň görmesin diýýän etsin. Madama bir tüs ýoluň açylýar ýa-da bir ýerden bir zat bolýar, bilýän. Men işini öz durmuşymdan aýdyp berýänler. Bolýan eken. Sol eli görmesin dedi. Şoňa meýleşek bilemek toşdy. Opşym edip bilseňiz dogannym kömek edin bakyň aýdýan zatlaryny menem goşulýan. Mene ýaman elbet dolmuşum at. Gözüme gelip gitdi däre. Hudaý saklasyn o. Hudaý saklasyn. Onuň gyýyz maşgala görgüli öz çağlasam ýaragsız ekeni, ejesem ýaragsız. Näil udar şumat ýaşaýar. Ejesem düşünýär, ýük bolsa gerenek. Yani biz Motor sürýär diýdi, o gyýyz maşgala motor sürýär diýdi. Şun munyň köp gylyň üstünde ýöreýärler. Çat bolmasın, Allah görkezmesin däne. Senet maşgalasyn bakmak üçin aýal maşgala näile risk alyp neme edip ýören düşündiňmi diýjek bolan 16.000 lira, bir 2.000 liram faturalar hesaplamyň üstüne. iýen işleň insana, derman insana. Kazanmaly da sen näme edip aýlyk. Näme üçin dünýäniň iň baý adamlary filantrop bolýar bilýän? Filantrop bolanda bagyş edýär. Sebebi şular şu zady, şul sekreti çözülür bular. Filantroplar, yani Bill Gates olsun, Warren Buffett olsun,
Elon Musk'a bilemek el açıklayamaz. Krisa oraýmasy Elon Musk. Ýöne şol iki adam el açyklar oşulur. Daja Warren Buffett ölenden soň öz servetiniň 80%ni şol zatlara bagış etdi. Yani men ölümden soň diye 80%ni yani 200 milyardy var da şu 20 milyard yeter men çağılama diye. Şu galan 80%ni berin diye. Yani paylan diye. Fondlara, yetimlere, garip yurtlara. Maňa peýdasy ýok pullardan ya. Ne adamyň ideýanatlar baylan. Şoň sizem şu baý näme diýen bolsa sizem şu baýyň ideýanlardan edin. Sizem şondan ırf taparsyňyz. Никогда не обнищай турка дающего. Orfor. Yani berýän adamyň eli hiçesen näme обнищает, garip bolmaz ýa-ni, näme bolýar. Türkmençe kän gowdy. Bak orçu düşünýän перевод edip berýär, никогда не обнищает рука дающего. Как будто men türkmençem has gowda. Aşaktan bilýänler terjime etip ýazaýynlar şunu. Röwşen bolsa şuma ýazardy on. Oýun türkmen. Garipleşmez. Berýän adam eli hiçsen garipleşmez. Ben şu burada da inanmıyorsunlar da. Bize de bir gariban çocuk vardı da. Şu elinde pulu olmasa hem varıp şu toyda şu nemelere 5 manat olsa hem şu toy eden nemelere pul kıstırıp çıkarttı bu. Özünde elinde pulu yok. Şundaki neme olan da. Son bu neme oldu, bir zat oldu. Öpşün ekranı bulan bu toy etti. Abi işlep zaten. Şu oğlana şundaki bir toyuna şu demesinde var ya pul kıstırdılar ki adamlar var ya 4-5 gezek bilemedi kıstırdılar. Şu demedi. Şunun toyunda var bir maşinin pulundan fazlası pulunu şuna kıstırıldı da. O derecede paket pul alıydı. Ben ettim oğlan mala des var ya. Mende de şonu ýaly boldy da. O düşün öz geldi. Karoçu Çerjo'dan bir oğluna indi adını bermeyin. Avariya edipdir $1000 pul uradypdyr. Toy edipdir $500 uradypdyr. Uje men ýadymda ýok. Patsa men toy edende geldi-den karoçu indi Türkiýede bilýän näme gymmat alkol içkiler. Toyun polna alkolüni karşıladı da. Men etdim ay bile sana da indi borçlu boldy gaýzat sen o näme borcu diýe karoç sen maňa ýadynda ýokmu 2000 näçinji ýylda karoç şunu ýaly etdiň bolmasa türme basylmaly oglantym zat diýe. Akaşsa pul sorapdyr menem Jenkadan alyp uradypdyr. Sorapdyr Jenkadan alyp uradypdyr. Jenkadan alyp uratmadymdan näil diýem finans tarapyna bizim öýde Jenka seredi. Ben pul getip berýän boldy. Başga zadan garşama. Urat diýipdir, uradypdyr bulan. Aradan paşta 10 ýyl geçen soň oğlan ýadyma saldy. Men ýadymdam ýok da şo zat. O izne düşüp ýöremeýän, şunun borcu bardy ýa-da şuna pul beripdim zat. 10 ýyl bir hili nemem ýok mende. Sebäbi näme üçin mende fazlasy bar bolsa berýän, ýok bolsa ýok diýe. Ol şu da pulu berdiňmi? Orsorda bir söz var. Lişni bolan ladyň berdi ýa, beren soňam sorama diýe. Yani bir adam keypini alýan näler diýe yani. Ýok diýmän, başar diýe-de, ýok bolsa ýok diýe. Ba bolsa da 10 man soran bolsa, elinde 5 mandyň ma bolsa, lişni 5 mandyň berdi ýa. Ýöne şo pulun istemem, ýygyna geler diýip bermedi ýa. Şo puldan geçdi ýa. Adamyň insaby bolsa getirip bererdi ýa, sag boldygyny bererdi. Insaby bolmasa da bermezdi. Yani ýok diýmän başarmalylar karoçy. Gysgaça aýdanda.
Şoň üçin men naprimeritere men dini garaýşymy ikiňizem ýokary aşağı bilýäňiz özüňiz. Ýöne naprimer ine Kurban Bayramında zatda İslam dininiň Kurban Bayramında zatynda mesele Kemre aýdybam ýören deldirim. Yetim nemelerine Türkmenistan'da bir neme var bizim Yaşulu var da olmasa men garyndaşym da adam däl şo Yaşulu. Kasap. Şoňa pul uradyan inanýan olam alýa nemesini goýun alýa şunça kilolyk bir goýun var şunça manat durýar diýe pul uradyan alýa nirde keseyin diye. Men ama yine git me asam o yetimhanalarda zaten kestirdiler. Git diyen yetimhanalara yanına da yine birazcık lişni pul uğrayan yanına bir napitka onu bunu al karoçu nakar zadını polna şok uzun nemetik ber. Mene şonu al et. Şonu edip bermeyem ketdi iş. Ya onun dışından başka da ben pastayanı her ayda bir maşkala karoçu pul uğradıp duruyan 3 tane çağısı var. Her yok. Hükümet nemede özü Türkmenistan'da işleye yönü nemesin neçe 8 milyon mu aylık alya hissada yetmeyere 8 milyon. Çağlar'ın o Çağlar'ın eşkilerini zatlarını Urodyan berden alıp son karoçu yine bundan bir geçen yıl oydu yanlışmasam neme gaz makine var ya Mergena nemet şu gaz ocak son neme bu çamaşır makinesi diye bulaşık makinesi diye son yine şonu yal zatlar nemette bozuldu değil de men özüm için alıp koyanım vardı Türkmenistan'da. Barda dedim şonu alay dedim nemetme dedim. Ben zaten dedim kaçan barcan bellisi yok. Belki 2030'dan baracak, 2040'dan baracak. Ertin mi gidecek bellisi yok da. Ay barba alay dedim ben özüm. Gerek vakti özüm aların yine de. Elimne gelen ediyen gepin kısası. Yöne aydımam yoram yok. Özüne de aydam yok. Yine geçenlerde Meryana siz bile mi gürleştik? Şu yine efirde gürleştik. 2 saat çağı var dedim. Şolan biri şu ayalın kıyıza getirip okutmanı düşünüyen yine. Yöne çağısına geçenlerde can ettim gürleştik zaten ettik. Okumanı isteyemiz isem hövössiz. Höwes kalmandır. Hazırki döwürde Türkmenistan'da çağlarda höwes kalmandır hakikaten. Men aýtdym onu ýalnam etme dedim. Sen birazcık zadet karoçu kelläňe birazcık okuwa ber. Getir berde hazır men tandygym bar zatym bar. Ýene taparsam adyn koýup şotaya uğraçak pulumu hiç olmanda berden kısıştırıp bir zat edip okuňa neme ders okuňa yerleştirip okuňa bu tar hiç olmanda bilimli bolup galdy diýip nemetdim de. Bu tarafa men näme üçin şunu ýaly okutjak bolup zat etjek bolup ala dediýämiň sebebi men kakamdan galan bir kesel bu. Sebäbi men kakam şonu ýalty. Başta bir 20'den köpürak adam okutdu da okudan adamlaryň hem häzir hem Türkmenistan'da iň uly wezipelerde oturan adamlardan bar içlerinde tanaýas bir-birine has gowy tanaýas okudan adamlary. Hatta biri bizim Pakanyň çopanyty. Waýanyda häzir iň uly wezipelerden biri. Ne şonu ýaly. Ora bak mene yattım o saat geç olkuttu. Bar men Ertir uğrada ayırsın ama efirde. Uradan. Neme Karahanada yalan sözleme deyip nemen bu yalan bergin ma ýa Karahana. Vardır Aşaktın ya onu. bir paçket. Şoňa da bergin ber, yalan bergin. Bolýan ýigitler Oğlumlar, adamlar, mehriban adamlar giýjäň rahat bolsun dogannam. Görjeňiz gowruk bolsun, ama güler ýüzüňiz solmasyn. Tost aýdamak, içmeler, ýatmaly. Habarlaşar onda. Karahan sen dik adam alamak doğrusun aysam. Bolýa onda. Görüşürüz. Bakın tana ya. Bu arada da görüşürüz. Sağ olun.